Puta. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu ve la yuhil kayyum la tehuzuhu sinnetu ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. İnzellezi yeşfe'u illa biiznihi ya'lemu ma beyne yeydihim ve ma halfahum ve la yuhituna bi şey'in min ilmihi illa şa'a ve sa'ya kursiyuhu semavati vel ardı yeduhu mahvel aliyyul azim. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Vatandaşlar, umyağdaylarınız şey dip dua etip çıkmasam var ha. Allah Teala hem Müslümanları korusun. Salam salam, ve aleykümselam. Qowmy. Yağday qowy, Allah'a şükür. Yağday buğday özüňiz qowmy. Ağolay, qowmy talib ağam. Qow Allah'a şükür özüňiz qowmy. Nura ganiydi de. Nura. Tak. Gri. Tüf. Nadar o moncuk var ol aslında ol bilýärmi? Köpüňizden öýde asýaňyz bilýärim dälsiňiz ýana. Bu göz moncuk vatandaşlar. Alo. Assalamu alaykum. Qowmy gel efira. Şunu alıp bilýän mehman. Dawa gel. Vatandaşlar, şu göz moncuğu var ha, İslam'da in uluguna. Yani o göz moncuğu biz asiyası olin, gözden zattan qoruýan kaydy pikir edýär. Aslında o zat yanlış. Biz gözden zattan, hemme zattan din Allah qoruýar. Düşünýärmi, şoň üçin göz moncuğu alaja ýalak zatlar özüň önlendirmän. Yani ol şeytanyň bir bizi ağlamak üçin guran tuzagydyr. Alimler biznes edýär, ondan pul ýasaýarlar. Yani o zat bizi gorap bilmez vatandaşlar. Biz din alimlerin Rabbi olan Allah gorap biler. Yani ne daşlar, ne zatlar, hiç zatlar. Özüňiz düşünýärsiňiz belki. Dogry aýtýaňyz. Allahdan başga goraýjy ýok. Hormatly vatandaşlar, Türkmenistana giňler şu wagt VPN'ler öçürip otyrlar akşam 10-dan soň göni VPN'ler minimal gowy edip öçürýärler vatandaş. Anadır. Nura, hoş geldin. Assalamu alaykum. Qowmy ýagdaýlar? Can tagmy? Salam, hoş bulduk. Chicago'da Afina Bulls yazmalılar. Athena Bulls hava. Ay waş. Qowmy, assalamu alaykum. Allah'a şükür. Sen näle qowmy? Näme täzelik, näme könelik genial internet barady gurrun berdim bolun. İnternetem toluma bize gafer ve gymmat. İnşallah başlasın. İnşallah. Biz şolar ýaly firatçan wagtymyzdan hazam metek. Assalamu alaykum. Nura, assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Qowmy, bir minut garaşa Nura gurlap bolsun, soň islam çykaýdaýsyn. Aýdy ber agam. Men aýdýan internetem diýen gysýalar diýen Türkmenistanda. Özüm iň gymmat internet, belki dünýäniň iň gymmat interneti bizde bar. Vatandaşlar bu radyýmysyňyz şu ýazylarynızda? Nura, ol hiç haberdar aýdyn. İnşallah vatandaşlar bugün yani ertir ýerden täze serial çykýar. Ertuğrul garaşýan ýal garaşýansyňyz. Ertir ýerden inşallah vatandaşlar video gelýär. Köpüňe soraýaňyz, gyzyklanýaňyz, sabır vatandaşlar, sabır. Aýan Gayrat, tradisyonel buradakiler burada top. Näme bir zat etmeli? Ey Nura aga, men wara bir düşünemem oy. Şol wara döwlet häkimlikler, zatlar, edaralar näme üçin bar? Adamlaryň durmuşyny ýeňilleşdirmek üçin, dogrymy? Moşokko kynçylyklaryny ýeňmek üçin, adamlara ýeňilik töretmek üçin. Ýöne bular aslında ýeňilik töretmek ýerine halkymyza jebir japany görkezýärler.
Beynaltıran şeyler. Bu tür şeyler halka var. Halkın nimetine alıp hediyen yok. Buna bir tane aymalacak. Opozisyon vekilleri, aktivistler görüşe diýmesen, halkyň aladasyny tarapyn çalýan, ne bir ütköşük neme var. Sağ bolsun opozisyon birazcık media var, Azatlyk radiosu, Türkmen News, Kronika diýe boldy. Galany halk bilen işi yok yani. Beýneltägem. Ne deputatlar, ne häkimler, hemmesi prezident näme buyruk taşyryp berse şoň bilen. Hava. Bilen de dayalar geldi. Hayır. Adın yok, familyan yok, görgülcük. Şo bolşuna da Gurban ulyny gorajak bolýan. İlki sen öňörte aýt Gurban uly, biz seni gorajak bolyn. Sen bize internet VPN we nime beren ok, internet beren ok. No, biz seni gorawa bilen ok. Sen arkadan, gada neden VPN bilen gidip ýene arkada gorajak bolýan. Arkadan gada neden internet bilen girip VPN açystyryp maňa näme diýerler bilýän talip internetiň diýe bu işlejek bolsa diýe tölewinden daşary ýene de wizapda bermen diýe telekom adamlaryna ýani ýene wizapda bermesen diýe sen internetiň pes etýärler diýe ýene görşüňiz ýaly watandaşlar o birinji sort, ikinji sort, pul töläninki, birinji sort, tölemediňki, ikinji sort. Hemme zatda Dubai no standart var. Hemme zatda. Bolýan şey diýip görseňiz, ýene 100 manatlyk internet absolutne hiç zat açan ok diýip watandaşlar. Insanlar alan internetin hiç zat açan ok. Bu pente hiç zat işlemok. Sere. Aydı ver dost, aydı ver. Ey komiteti işleyenler, milli hopluň işgärleri, siziň ejeňize söýüp otyro, nur ýagdy çerre. Ölüňe wara bir gaýratlar, ejeňiz wara. Köçüden ýygnaňa ejeňizi bir gaýratlar, ejeňize söýüp görseňiz o. Şular ýalyk Wikipedia işläp görseňiz, nura ejesin zady deňne komitetiçiklaryň sere dogma. Bir gaýrada bolsa da bir namyslar. De ýuso baryňyzdan bara. Çıkarıyor, geçiyor. Nasıl geçiyor? Çıkarıyor lan. Ben ağzımdan bir videodan başladık kırmaya. Geçiyor. Rıfkı Komiteye deňem eje awraňy ýok, itti awra ýa awra ýok. Bir gaýrat bir namyslar. Näme üçin ýaşaýaňyz bu dünýede? Bir namyslar ejeňize söýüp otyro. Şu gorkowy warasy hakyky çortlar var. Ben bu var. Ejeňize söýüp otyro. Ölüň o bir namyslar. Yere girin wara, yerden yere girin. Aslında kampiyetçiklerin gul bolýar ştaýda bilýärmi? Çünki gullar da bilýärmi özüne söýüp urdurup, ýenişdirip ýene de şoň gulluk edip berýär. Gul bolýar da şo. Hem iş edýär. Sada watandaş etýär. Nura hem iş etdirýär, hem zatçymary edýär bulary. Nura, şu adamlar var agam. Men bir zady sürdüm. Bilýärmi agam? Bir adam egerde zulm görse, meselem käbir adamlar Gurbanguly Berdimuhammedow ýaly çağlykda kimsizlen agam teçhizat diýip bilýärmi? 5 tane aýalygynyň arasyna ulalyp. Bu adamlar var agam. Bir hilek dünýäye, adamzada gahyrly, galaply ýalak bilen içinde bir kiň we adamzada garşy. Men oturýan pikirlenýän şu gellikärism akazynçy gellikäris iki ýerek türmede namasyny diýipdirler. Eşitdiňmi sen şo wakany? Şonuň üçin o şeýle agressiwne eken agam. Vatandaşlar gellikäris iki sapar sırtyny açypdyrlar türmede. Şonuň üçin beýdip söýüp gürleşýär adetde. Ol adamlar bütün adamzada hem kime karşı agressivne bilýärmi? Ol agressivne bolmagy gerek sebäbim ona karşı edilen hereketdir. Tamam. Ay mena wara bilemokda. Ýöne namusly bar adam özüni öldürür, daşardymy kady pikir edýän. Şo wagtdan soň ýöne namusam her adama berilmedi vatandaşlar.
Hakamratı diýip sen türmede plans kabinetden çykdyň ha sen diýip kabinetde näme dilýän özüň bilýän ha diýip gurlaýady diýen şol bolmaly. Hawa. Şonuň üçin akazwitse men hemme zadyň anagyna ýetdim atandaşlar. Gelikäris barda köp bilmeýän zatlarymyz bar eken. Mene hayran galdım. Indi men düşündüm. Hemme puzzle'lar indi jemledim Nuraga. Bu adam ayala akazwitse muny hemme zady tekleýän bar. Ýa-ni bu oduň içinde tekleýän. Aýnamy ayalyň sözüni dinleýän adam bilýän näme bolýar. Daş dinimizde de erkek adam ayalyň sözüni dinlese, şola erkek cennetlik derler ýa. Bir uçoğuna ya aydıptı men toşna onu kimin aydan bilemem. Yöne men 100% şonu okudum. Geçen yıl okaptım şonu. Şonun üçün çıkıp söv ya Nuraga. Sana söv ya, mana söv ya. Belekler söv ya. Ay götün oynadıp görürsün, sırtın oynadıp görürsün. Zat tip Serdar Bermuhamedov diye. Görýän fantaziyalar näle. Sebäp apuşyny da adam. Bize çimo diýipdir da, maňa çimo diýmek watandaşlar человек морально опущенный. Men şu wagtça hiç yerde dilim gysgaýry ýokdur. Luboy yerde de gurulayan öňüm şeýler ýalak şu wagtam şeýle. Hiç yerde meni apskadem etmediler, özüm apskad etmende berdirmedim Allah'a şükür. Ne moralny ne fiziski. Ýöne geldik ýaryz watandaşlar türmede 2 sapar. Birinji sapara Aymarat bar, Vorzakon. 90-njy ýylda bas at. Şonuň krugy edipdir birinji sapar. Ikinji saparam Sidide edipdirler. Nura adam var, olup olmadı. Kawtalip seret. Benim uçlar ýalak lakam oýup görüşüne seret. Menem bir zady düşünemok Nuraga. Şul adam nädip çykyp gurulap bilýär halkyň öňüne çykyp. Şuda şuraya ýalak götünde bokguada, ogurlukda, onsoň namysyzlykda. Bu adamın hiç kile yüzü ýok bolan çykyp gurulaýar. Men düşünemok. Şul adamlar nirde bular lakam alýarlar watandaşlar? Mene bir kiçijek ýalňyş etsem utonýan. Küçücük burada destem, men utonýan o wara. Ýöne bular watandaşlar yüz ýok, yüz ýyrtyk. Aýdy otyň aýalyň sözüni dinleseň näme güne galarsyň? Опущенный ты geldi, ты 2 раза тебя опустили. Ты не мужчина, ты петушок, золотой гребешок. Кукарека ты будешь geldi. Мразь ты недоделанная. Men bir da düşünemok da Talip. Yani ullokan adam olla kamoýup görmersiňler, ol bir çağın etçegi işte, bir çağa aklı koyuluşmadığı. İnsert gör bir yekece adımız normal tutyanlardır. O bolyara mektepte lakam koyup gören bir kim o iş başarayanlar bolýan, o oluşunu da lakam koyup daat edip gören. Daştan jow edip gören. Bravo. Olan adam 70'ten geçen yine de ben prezidentliğimi koyan prezident zaten sayılacak baktıran ama diýsen o ýoktu. Vatandaşlar şu has beter zalim bolar. Şu ýaly adamlara watandaşlar ine tejribe sırşıl. Gurban goly size suwutnama. Kiçilikde kimsedilen adamaz kiçilikde kimsedilen adamyny getirip vlast bersen ol adam ahar aljak bolup ber adam zatdan. Ol adamlaryň içinde vatandaşlar näme üçin eýerde üstüren bolsaňyz şol uruşa gidýärler Rossiýada hatda Prigozhin bir wideosyny gördüm, türme bardy bolan, türmede adam çöpläp berdi uruşa gitmek üçin. Şu taýda Prigozhinin aýdan bir sözi bar. Мы опущенных на войну не берём diýär, чтобы порядочным мужикам diýär, комфортно было diýär. Näme üçin bilýärmi Nuraga? Häzir опущен adam geline ýarag berseň, ol ýaragy kime ilki bilen olar eder. Gapdylar, kon apskar eden adamlar dogrymy? Awa. Ya, ne logika vatandaşlar aslında doğrudan hem şu ýaly işleýär. Men garaşyn takseny, men aýallygymyny vatandaşlar men idare çekýärlim, bu haram zady meni aýallygymy idare etdiň. Sen etçime seret geldi. Men hiç ýyl töhmet atmaýan, sen bardy diňe dogrular aýdyn. Bir gaýrat. Meniň aýallygym namys üçin öldü, senin namysyň ýok, bir aýallygymça bolup bilmedin geldi. Meniň aýallygym namys üçin öldü, sen deýus namysyz. Näme gurulaýan o? Haram zady. Etçime seret seni geldi. Talip şeyle de var ha, vatandaşlarım tanıyan eken bana can ettiler. Bir giden yerden can ediyorlar ha, yolun içi daşıyın. Komentariyada da okudum o ağam. Tanıyan ekenler o, geldik abone olum, dinleyen ağam, o beylikli, o karoçun beylikli nemilen hem dinleyen ya da, hiç sine ağam sözüm dağıyla oturma olur ulan özüm dengeme
deyip tanıyan ekenler. Yani sağ olsun vatandaştan aklı yerinde yani men özümde uzun değil onun için yani gerçekten de arayın bakan adam talibin gayen ölün ayarlığına çenli ahtakı oturan onu biliverin yani ölün adamın idinden ankadan hatırlat değil o var Allah rahmet Bu adamda hiç gerek svitoy zat yok vatandaşlar. Bir svitoy haram var da bol. Bunu var ya apskar go edipdirler o apskar edip. Seni var ya para şo yerin geldi. Sen gariyanda oturmalı bir gayrat haram da. Allah Teala adaletli o. Allah Teala gatı adaletli. Kime neymi berjeğin Allah Teala gatı o bilir o. Kime neyle abraşayın. Görüyor musun? İksap var. Zamda kan. Böyle. Eğer birine can edecek vatandaşlar. Bismillah. Göreli alsa mı inşallah alır mı kan? Gurrun siyasetten naşır birazcık geldi kabına deydiklay birazcık. Bize çekilecektir vatandaşlar. Onun neyle zaya adamdığını men bütün halka yatırın. Şunu binam sağ ol çıkıp şunu da görürler. Ya Doğan, selamun aleyküm. Aleykümselam. Boğum yaxşı mı yağdaylar? Roza. Yatırsan ediyen. Aa, tüy, buradan işine bir var falan. Ha, bağışlarsın. Nemeli şol? Bu yaptım. Ava. Sen bir talibin doğanla men seni okap görüm bir talibin doğanı. Aha. Şol adar berýän diýe zat diýe menem diýdim ay ýok goý adar beresi ýok goý diýdim bir gurlaşaýyn diýdim ýazyň. Ay jeren. Puldak ýaň diýe zat diýe puldak ýaň diýe zat diýe men diýdim ay ýok goý Türkmenistanda ol uniwersitetde olar ýalak nalok basasy ýok goý diýdim näme. Maktum uniwersitetçim bolu wara. Jeren anny durdyýa. Ama talip var. O ay diýe şo ýazygonç diýe günüme goýanok diýe puldak ýa diýe menem diýdim be. Olar ýalan barmy ka diýdim. Talip var. Ama talip yok bizde. Men aýtgan men ýöne adym aýdasym gelenok. Gayradet. Ýaňa ýalanmy? Gayradet ýazygonç. Beýtmegin bolýarmy haýyş edýän talipler azar berme. Yargı informasiya etmek. Yok, yanlış informasiya değil. Bizde yanlış yoktur ýazygonç. Prosta biraz gayret et. Taliplere azar verme. Gürleşip kalanı. Bari. Davay. Hemzaev ýazygonç. Görýän vatandaşlar. Taliplere pul bakya. Taliplere diýip. Zamdekan. Taliplere diýär. Pul bakya lokal ýa vatandaşlar taliplere. Zamdekan. İngiliz dili ve edebiyat fakültesi vatandaşlar Maktum Üniversitesi'nin Zamdekanı. Studentlara adar berýär, vizatka alýar, çäherden çähere bukya adam saýlýar vatandaşlar. Vilayetden dağı bolsaň wara, şäherlerden ol veripeli zatlar alındyra kendiýen ok vilayetlerin üstünden basýar vatandaşlar. Görýän müştahide millet paraçylyk etýär haramlada. Apşagadaky gyýlar bilen dar etýär. Ay ol şahsy işi ol ýöne VDP veren adamı şey etmeler mi kadi pikir ediyen vatandaşlar ne eylem olsa Barmak şunu komentary berýän görýän mi talipler biz haçanna şular ýalyk fakat bilen jaňa dilenne olar ýazat ýok ýalan sözlemeň diýendirler diýmek ýanky aýdylan zatlaryň hemmesi edilýän bolsa bir kanundur şonu bilin ýani. Yani sizi nalok basylýanam bolsa, sizi basýanam bolsa, sizi içinde ayrı millet paralyk, tire paralyk edýänem bolsa, şulan hiçbirini boyuna almayan adamlar, okuwçylar esasen Türkmenistanyň içindäki ýokary hujaýynyň talipleri siz aýdýan. Indi boyuna almayan bolsa, hakykatdan bir kanun şol. Şoň üçin boyuna alanok. Äder men talip plan iwaýtdy diýsen ýapylan, iwaýtdy diýsen şoň çäresini görjek bol. Şoň üçin soraýa at familiýa haramlada. Nur aga bilýärmi näme? Salam aleyküm. Nur aga. Kandaýsyz, ýaxşymy, normalmy? Magardy. Armada.
Gowy gowmadyň. Görnäňä Ay, bunda efirlerde. Awa, menem açayny otýurdum bir tersem tali açypdyr, doğrumaysam. Nemesi açılıpdyr, mehman alınýan nemesi. Açylawardyň şeýdi, haramzadalaň derdinden. Yani molumlar yankılar kabul etmedik sıran bolýar da şunu bilmeýän ýok da ýokary kujaýlaryna molumlaryň nemäňe geçirjek bolsaň disertasiýaň orama üçin 5 manat bermeli, egzamin atçotny tapşyrjak bolsaň bermeli. Emme dady o tutuş Türkmenistan bilýärler. Onu juda menden bilden anmasaňyz gidin de dogan garnaşsaňyz da bar bolsa bir okuyan bolsa sorak göräýin. Şunu talip şunu yaraklat diýdi ýa-ni efirde ýa-da men YouTube'da gördüm diýin. Şunu ýa dogrumaýdy, şo taýda ýa-da bulatlar aýtman şu molumnyň nalog basýam diýip sonra. Nuraga. Yalan Evet. ýokdur ýani. Bullying students diye, yani studentlara odar ediyor, azar veriyor. Ondan soň ziyatkal çäreden çäre bokya. Apşagadaky gıýdylary gorkutup akşam alyp gidýär. Yani gıýdylarym gorkujugyna gidýär. Onuň gözelgöwün üçin däl yani. Onu gowaryp ýa-da edip. Rektorum diýär arkasyna durýar watandaşlar. Mahtumly uniwersitetiň rektory şoň arkasynda durýar. Gıýdylary şantaj edýär watandaşlar. Okuwdan işleňeçekleri çekdi. Gıýdylaryň gorkujugyna gitmeli bolýarlar. Görýän watandaşlar, siz aşary ýurda gidýäňiz, işleýäňiz, çağalaňyz, oýýaňyz, uniwersitetde okuýandyr diýip pikir edýän bolýan. Kakoýta bir haramzada zamdekan Hamzaev ýazgywynç. Siz aşary ýurtda kaňyz gidip gıýdyňyz bilen jinsi gatnaşykda bolýar. Yani bu demek ki bu adam öz inanylan wezipesini hyýanatçylykda peýdalanýar. Apriyallaky maksat ýalak. Apriyallaky maksat görelde bolmadymy? He? Gördüňiz watandaşlar, bu adamlar haramzadalar bar, gatyrbet uğraşdylar uje. Owo. Ýa-da bu çağalaňyz, ýa-da o adamlar institutlarda bolsun, ýokary okujaýynda bolsun, ýa-da aktyryň apşagasam oňa taý strog rejimni alo men gördüm. O taýyň apşagasy bar ha. Plançadan soň girmek kadagan, plançadan soň çykmak kadagan, ay şu adagan, apşagada da telefon ulanymak kadagan, bu adagan, şu adagan. Bir giden kadagançylyklar bar. O apşaga, sen okudan soň men apşaga ama o nämesi bilýär? Türkiýede okuduk, onu apşagadan ýazat ýok. İşem ýok apşagadan. Açan gelýärmi, açan gidýärmi? Gireňde bir kimlik ýa şonu görkezip girmeli bolly, ýani bar nemesi. Gireňde görkezip girmeli. Gijip 1-de gelsen, 3-de gelsen, ya plan giymek kadagan, plan görmek kadagan, plan. Nämäli? Nuraga adady bilýärmi? Hemme okuwlarda welaýatdan gelenler kwartirada ýaşaýan bolsa oduhun ýerden bar belli getirip gaýdýarlar. Ey, bir ýanyň bir gat kagaz, oňam bugüňe gat kagaz o bilimem däl dajalay, o taýda bilimem ýok. Mene bilim madi pasaplama o taýda. Bilimiňizem gördük biz narkozda diplom tasdiklatmana baramyzda o telewizora çykaryp görülüp beren iqtisadiýet we dolanýyş fakultetining dekany wady şo wagt. Telewizorlarda da çykyp beren şo ady admaşany. Geldi danim daşarutlu ýene klasyň içinde o Russiýanyň utoran bar, ben bar, Türkiýeden bir 3-4 sany olan bar. Onuň Täjikistan barmy, Kyrgyzstan barmy, Karaçym bar da iqtisadiýet urundan gelenler diplom tasdiklatmak üçin on. Ay bize diýär Türkmenistan'da diýär işsizlik ýok diýdi aýanko. Bizde işsizlik ýok diýdi. Ba 2010-njy ýylyň görüňi. İşsizlik hiç ýerde de ýok diýip zat ýok. Yani işsizlik 5 götürüm, 6 götürüm baý bolyn, lüboy döwletde baý bolyn. Bu ýanky kelesan iqtisadiýet fakultetiniň dekany Türkmenistanda işsizlik ýok diýdi. Ay klasyň içi gyýkwak boldy. Pikir etdi ýol öz okuwçylar ýalak näme urun berse, hemme edip diňläp oturan okuwçy wadyr ötdi garşysynda. Başlady gasora berip, o näme işsizlik ýok, o näme işsizlik ýok. Özüme de işsizim ha şu wady bir gel planerde iş wady ýani ýok pul bermesen. Özüme de işsizlik başladyk bolýan ýankym ay bular ýaly köp bilýän bolsaňyz özüňiz göwnüňiz ýetýän bolsa Türkmenistana gelmeli ekeniňiz diýdi. Gelmeli ekeniňiz ýani sen öz watanyňa dolanyp barsaňyz, näçe sen günäkär ýani. Ýani sen näçe uje günäkär, sen uje gürleme hakyň ýok ýani. Ay ýanky Russiýadan gelen ol bul her kim ýerlerden sonra berip bara oturtdyk dekany. Dekan ödem. Bir de sapak veren bolulay şol
diplom tasdiklatmana baramızda bir 2 gün ýaly sapak berdi bolýan bara. Geplerine puşman boldy. Şon ýaly bolmaly, ýokary okujaýynyň okuwçylary. Sorag beriň o kelleňizde gelen zat o. Ol silahsızlygam däl, sen o taýyk bara, nem üçin baraň o, ýani näme diýilýär, molla bilen sohpy gatnaşyk ýok o taýda. Bilim almana barýan. Näme diýse gulagyň sallap şeýdi oturmaly, sorag bermeli, düşünmeýän zadyňy. Kelleňde gawat gelmeýän zady. Sorag beriň adamlar, okuwçylar. Özlerine de mollum diýen oşup berler. Lüboy erkek mollum mawata gelaýsyn, ykdysadyýet urdan gidişip biljek. Türkmenistan barada guruluşmalar bolsa. Yani gelen oklar, gelip bilen oklar, beni barangda da şolar normal jogap beren o kenler gördük ana. Ödüm narkozda. Yani Türkmenistan'ın ykdysadyýet urundan spesialist çıkaryan institutun mollumlarynyň diýen sözi şu. Mundan näme garaşsa onu. Şoň üçin yani ödüňizden çürkötmäň olar ýaly. Olar ödüňizden oýnatmaň. Beriň jogaby, yani bir da sorasa da men gatgen görüpdim şonu Türkiýe baramda da Türkiýede üniversitetlerde şon ýaly okuyanlar baý bolsa, Rossiýada okuyanlar, dinleýänler baý bolsa şeýledir. Ösen döwletleriň institutlary mollumlar bilen okuwçylar öz arasynda sorag jogap alýandyrlar. Sorag jogap alyşyp gepleşýändirler. O beýdip men ara Türkmenistanda sorag jogap etýändir öýdem şu institutun çagalary mollum bilen näme diýse şoňa dinläp ýazyp belläp oturansyňyz bara. Beriň birazjyk burçoga bansana mollumlaram bir sorag beriň zat edin birazjyk aýbyny tapyň gepleýän sözünde ýalňyş sapda bolsa ýankaly Türkmenistanda işsizlik bular dogry zat aýdyp bilen ok men size aýdaýyn mollumlar. Şoň üçin men bilýän häzir şular ýalňyş informasiýany okuwçylaryň kellesine guýanlyklaryny bilýän. Çünkü Türkmenistan'daki kemçilikleri, zatlar bilen gawat gelen ok. Yani gurrun berýän zady bilen realist gawat gelen ok. Institutda da şeýle bolaýmaly ol. Gitjek ýeri ýok. Institutda da şeýle bolmaly. Hemme zat gülýalakdyr, gülýalagullukdyr kagazda. Şeýdip gurrun berýändirler men bilýän. Video barada soraýanlar video ertir çykýar inşallah ýerden. Yani ýerden abet bilemok görürsler. Bu montajy taýýar bolýar inşallah ertir çykýar video. Garaşy beren Allah'ın izni bilen ertir nedir? Onsoň Han narkadiýallaky. Onsoň kim bar? Muhammed bar. Narkadiýallar. Yeni bir haramzada var. Prokuratura işe ýerjek bolýan, onun haqda keçeriz. Vatandaşlar, beşiňiz ýalar. Evet. Näme ýazýarlar ol? Aşaktan. O video çeken çağa bara diýär Didar Hitrovskin. Yani Men bilemok şol Didar barada meniň informasiýa ýok, men ýerimde siz aýtdylar maňa. Ýurda üçin ýaşaýan. Öldürler diýär. Ha? Didar diýip jeýsine öldürler diýek. Didaryň jiýsini ýene Didar diýip jiýsi barmy? Ha, şoň bir jeýsi bar eken, ona öldürler. Dawud Didar diýip. Wow, ona bilemokdum men. Ana ýazyp atýarlar, ikinjisini öldürdiler diýip. Men bilemok. hoş näme? Hiçbirinem Davut'u mu götürürler? Öwrenäs. Dawud diýär-de hawa. Öwrenäs inşallah. Ben Nuraga. Ýünüň unutdy nemetdim aýtdym men şo Didar Davut Didara beýleki jiňem näme der zat diýip ugrajada edipdirler. Eger hakykata gurlasaňyz aýtsaňyz diýip birden. Şoň üçin etdiler haýona. Öldü diýip habar geldi diýär. Ay ýok, Davut ölündendirler. Yani bari bolsa Türkmenistan'da en asasy video çeksin var hani hemçin oturuyor eğer şeyler atba olsa hemçin video çeken okka çeksin aýtsyn arkada aýylansın yani o ýanky reaktor adalatly bir sprawiedliwy diýer alar. Şu wagt rektor var Mahtumul Üniversitetiň rektory öňkü dekan eken. O zatda şoň üçin markasynda durýar watandaşlar ýanky haramyň hayran galýan o bular. Niýden bular ýaly ruhlanýarlar kan Nuraga, ha? Näme edinettilik bar diýip şeýle etýäňizmi?
Ertir bilinmede etdiýäňizmi ýa soraga çekilmede etdiýäňizmi? Ey 6 ýyl 7 ýyl öň eden jenaýatyňyz bara. Erde siz halka garşy bir jenaýat iş eden bolsaňyz, onuň surok damnysty ýokdur o. WDP'de işleseň, WDP'den çyksaň, sen 7 8 10 ýyllardan basyp bilýärler sen sebäbi WDP'de hökümetiň döwletiň sana ananan WDP'sini öz haýryňa ulanmaň. Näl bolla? Am Türkmenistanyň talip bolar ýaly okuwçyňa salyp bolar uniwersitede o. O biri çykyp bir karamdada näme diýe? Daşary ýurda çağatny uradýan deýustur diýe gyzyny. Bolýa ine daşary ýurda uratsaň deýus bolýar. Türkmenistanyň içinde okutsaň näme çağany? Aňarda şol ýaly karamdadalar işläp otyrka. Niýe salja okuwa çağany? Ey, kimin gyzy zady bar bolsa pikirleniň o siz o. Näme bolup ber o ýurdumyzda o? Adam WDP berilip şeýdilermi o? Jalbar pizar etdiler ey. Ey, yazmaň o maň SMS çek ya şu video ýertirler. Ölseň adam ýyrtylsaň adam ýertir şu video çek ya. Näme dip bilýän bolsaňyz ediberin. Ýykdylar onu uraga şu videoň çykarmamagy üçin watandaşlar Hudaý we ýokarynda gülme oýnatlar. Çykmady adam galmady o. Şu prokurorlar barada, beýlikler barada video çekip. Uçur koy telefonu, çıkar haramzadalar. Ya bir zat bana Talipcan, yani prokurorlar, eğer siz prokuror, normal prokuror bolýan bolsaňyz, biz bilýäs, biz ananyas şu diýdar diýlen oğlun öz ajalyna ölmedi. Üstüne açın. Maryam Çünkü Paşa. üstüne kim öldürdü? Vatandaşlar, siz... Alaşakar. Sağ ol. Nime? Nuraga herat şey diye. Bir diýdar diye. Nuraga bir diýdary polisiýa awurlar alqaýdyan videosyny goýduk diye. Şonda awutdan görüp dün allalar organlar diye. Ali o video nirde şu wagt? Maňa da uradyň, men goýup bereýin. Ho, maňa da uradyň tono. Vatandaşlar, barymyz neme Talip senkiden elýämay gatyrýarsym. Neme şu eger diýdar diýlen oğlun bir kanun ýagdaýda öldürilen bolsa bara we şuňa da hiç kim çäre görmese bara, şuňa hiç kim şu öldürilen adamlara çäre görülmese, şulam halk köpçüligine de yetirilmese, çäre görülen gazakly däl o eger halk köpçüligine yetirilmese. Men size aýdaýyn, şuňa şeýdi bilýän bolsalar, siziň hiçiňizde de bar aman ýok taýda. Men size aýdaýyn. Siz halka oňa video çekip bileňizok, hakyny kun gözläp bileňizok. Size de edilenne ertesi gün başkalarım çekenok sizin üçün. Onun siz özüňiz pikir edin. Nähilek ýurtda men ýaşaýan diýinde pikir edin özüňiz. Ya bir kanun öldürülen bolsa ýöne. Şuňy açyklanmaly. Yani halkyň maglumat almak azatlygy şu taýdan gelýär. Men bilmeli. Men özüm ýalak sada watandaşyň näme bolanyny bilmeli. Näme üçin? Çünki menem sada watandaş ertir gün menem şey dip bilerlermi? Diýmek hukumma bilmäge. Bilesim gelýär. Näme etdiňiz şol oglany öldürdiňizmi? Ya näme etdiňiz? Öldürülen bolsa şol adamyň näme esasynda öldürülenligi we şol atlaryň üstü jenaýat açylmaly Türkmenistanda. Eger açylmaýan bolsa, hiçiňiz aman däl şo taýda men size aýdym. Hiçiňizden özüňizde men bu dogon garnaşy daýda olaram durmaýan bolsa arkasynda, eger siziň arkaňyzda da durmaýan bolsalar, şolaram dawy dadardadyp üstüne baryp üýüşüp baryp gok etmeýän bolsalar, onda значит siz şo ýurtda özüňizi amanyny pasaplamaň. Çünki şunu öldüren adamlar şunu diýär. Erkege ýejeň birine arkaň öldürdi, bu sapary hiç adam etmediler diýär. Ertir gün ýene bir hakyny, hukuny dawa edýär bir sebäp bolýar. Ejeng şuna mı diýen ki ale delle diýär, o diýen ki öldürdi diýär, munam şoý delle diýär. Muny eşden şuňa meňdeş haramdadalara edip başlaýar. Onuň görüň daýadyňyz näli ýurtda ýaşaýan. Nuraga mana öňden şey edip ýörler, näçe adam öldürildi, çäre görülmedi üçin hem şey edip öldürýärler şu wagt. Uza bolup ýörende bir durum. Wara, kim internetde çykaran bolsa, kim şu internetde çykaran bolsa, sağ bolsun wara. Vatandaşlar şu internetin arkasy bilen wara bir giden zady öwrenmek, bir giden jenaýatdan işi üstü açyldy. Görýän magam ýeňillikler näle zat gowlatlar, adam zady üçin ýeňillikler döredýärler. Ey şu adamlar wara, bir zat tapýarlar, biz üçin ýeňillikler döredýärler, biz kösenmäliň diýip bir giden halka
kömeklik bolsun diýip bu işlere diýerler. Bizim hökümetimiz bolsa biz üçin ihlas edip can çekip adamlar üçün hüwesi bilen bir zatlar açylş eden adamynyň eden açylşyny bize ýapýarlar internetde meselem. Türkmenistanyň internetde ýapýarlar. Ey vatandaşlar, akşam 10'dan soň VPN'lerin öçýändigini hemmämizden mälim. Vatandaşlar bilemok da var. Wagtam adalýar, zadym etýär, bilemok. 2020 ýaşam gutorp bar ya vatandaşlar. Adamlar kyn uçurýan bolmasalar blogerler VPN üçenek giýje günni. Ya olaryň VPN'leri gymmat VPN ha. Görýärmi Nuraga? Ýene bir zat bar, seret. Bäşim Genjiýewич. Häzir mesle görkezek. Şulam şolar ýalak bir haramzada agam. Ýaş gyýdylar zatlar bilen ýatyp turup. Seret häzir aýtjak men sana. Türkmen News çykaryp dur şoň arada. Seret agam. 3 gedek çykaryp dur ýöne şol adam hiç üdem işden çykarmandylar diýe seret. Muzyk şeýleşede Türkmen awatda çärjewde bilýänsiňiz. Muzyk şeýleşede okuyanlar. Okanlar. Ba vatandaşlar içinizde. Aya galmalı başka variant yok var tanışlar. Ha? 50 ýerden ýer. Aya galmalı diňe, aya galmalı. Başka variant yok. Ey vatandaşlar, men size bir zat aýdyn. Lewabyň häkimi däl ol, bırak. Ol muzyk şeýleşýäniň zady, rektori. Men Lewabyň häkimi ol Durdy Genjiýew. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Türkmenistan'da internet ýapýarlardan benim 600'den üçe gelipdiňiz diýer. Bu görgüli Türkmen halky aýlygyny näme internetde okuyna. Noýa siziň ýetiniz satyn alsynmy? Ya eşik alsynmy üstüne? Ya şariýala etmediňiz bar ha, onu ýapdy. Namasyzlara köpelip durar Türkmenistanda. Çağlar ýalak ýaşynda. Ey vatandaşlar, doğru bitti var şol adamlardan terbiyesi, bir çağanın terbiyesi köp zada belli ekeni var adamın durmuşunu terbiyesiz adam var. Dine özüne değil cemiyete de ziyan veren eken o. Abdulmanap Nurmagomedov'un aydın bir sözü var. Allah ona rahmet etsin. Habibin kakası. Diye ki eğer de bir adama terbiye verip bilmesen, onu yetiştirmesen diye, ol cemiyet üçün bir hop oluyor diye. Doğru ayet ya vatandaşlar. Cemiyetimiz şu an hoplu Türkmenistan'da. Ilımsız adamlar. Ondan sonra vazife verilip Cuma çürük ýala haramzadlar wezipe berýärler Mirwazyň başlygy. Ondan soň çykyp marlary söwýär. Videony gördüm, täzeden paýlaşdym. Şo dalbaýok bagyşlaň bolýan söwdüm. Şol debil wara. Daşy Göktepe uruşyň kaçandygyny bilenok, bilýärmi? Videoda bilýärmi näme gurulýan uraga? Bir mesele plyonka bolýan. Kaç gitdiňiz zat? Marlar kaç gitdiňiz diýe, taşlap gitdiňiz. Netgipsi yok ya. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Inni görýän Nura, Göktepe uruşynyň hamala gadyryny bilýän adam, şo taýda şehit düşün kim şehit bolan bolsa, inşallah şehitdir diýip. Inni şolaryň arkasyna alýa ýöne şol uruşyň kaçan bolandy bilenok. Ädir şondan sorasaň kim ýelli şo taýyk diýip sorasaň, kim ýelli? Orsur geldi. Hobu orsun kim ödadi? Skobelov dämi şo wagt gelen? Haýyr. Skobelov da geldi. Indi şondan sonra da sen. Kim Skobelov? Ay Ors öyle trade edip oturur. Bilenok. Hiç gelek ilim yok da. Ýöne din gurulap görýär. görýär. Bolandan bilmeýär ki, näýlek bolandan bilmeýär ki Türkmenler yani Gülcemal Hanyň şo döwürde karar alypdyrlar. Şo döwürde alınan karara da hormat goýupdyrlar. Hanlar bolup bir-birlerine hanlar urşmandyr şo alan kararlar üçin. Bolupdyr, geçipdir tarihte. Yani häzir uçak gel edil Göktepe üçün yani Göktepelik şu kuy pilot durgan üçün mene uçak gel näme üçün diýsen meni vatandaş ýerine goýduňmy sen? Meni vatandaş ýerine goýduňmy sen ilki? Ha? Men sen bilen deň derejeli, deň hukukly adam etip goýduňmy sen? Biri saptym 3-nji 5-nji sort edip taşsadyňa da millet paralykmy, tire paralykmy, uny ýard etmekmi? Üstüne velayetleri ha ucu ýaňy bir video bolundan häzir dinledeýin. Inni ýaşlar ýol arasynda söwüşende erkek boguda siz propiskada girip bilen dok, sizin maşinaňyzdan falan ok diýip şeýdi urşaýyn ýaşlar çağalar.
Ina gelen derecemiz. O propiskada girpilen dokkoğuda sizler şey etmeli, ne etmeli, piyaslar imodum bir yerde sevuşu oturan eken olin. Yani yok armon önüne siz planladınız, siz marrok siz planladın ona moşu uğradılar. Ha yukarıdaki pitokların eden dadı şu yukarıdaki pitoklar ediyor şunu. Türkmen halkını bölüyorlar, içine pitne sokuyorlar şeydi. İnan yaşlar şeydi sevuşuyorlar. O da sizi propiskada falan oklar deyip keseldip, kemsedip. Kime diyen vatan dönü kim kurban olun gollayan olsa şu vatan dönü şular. Çünkü şu adamlar bunlar yazad etmeliler. İntiham edip oturuyorlar. Yanlışlıklarından kayıttılar mı? Yok. Ona meden oklar. Ay biz yanlış yaptırsayıp ötünç sorap kayıttılar mı? İyidini. Bir radaydın kaydan yeri var mı? Yok. Orada öneden kadı. Bağırdadı gidip oturuyor. Git okulur. Dönük bir toparlar. Şunu gollayan kime Umam ya da. Aynı şu taydan var ha. Kime diyen ağam? Kurban golünü gollayan kim ma? Kurban golini gollayanlarım öýdi ýalak. Unijin adamlar da o apuşyny bilen aýtdym men ýaňja watandaşlar. Şu wara erde prezident saýlansa, şeýle bir adam gelmeli. Hiç gelek adamçylyga garşy, adamlara garşy gahar gadap bolmaly, ýaly içinde ýigrenç bolmaly. Rehimli adam gerekdi. Ebebi gahar gadaply gelen adam gaharyny halkdan çykarýar. Suutnama size ana. Görmediniz mi o düşün günümüzde o? Adamlar ölüp yatıyorlar. Keselçilik diysen keselçilik, ayrıçılık diysen ayrıçılık. Ne oku var. Hiç tatıyor ya. Yurdumuz çöktü o. Oja bundan beter gelmeye hiç yerek düşünüyorum. Oja bunun in çünkünü diredi. Bana şu vakt dün bir yazıyor. Ağam Cennet Bahadır'ın başlığı. Plançadan pul soruyor. Pul çöpleyer. Gayri adet berey. Hemme da biz aydip berýärler. 500 manatdan ne adamlardan pul soruya bar ministr aýdasyn gelse daýdy diýär. Bermesem magaziniň 60 at geçecek diýär. Cennet Bahadyr'ın başlygy. Indi men bazar ne Sewda ministrliginde biz jogap berýär Nura. Min tork. Yok la talipten onam nemetme ýa-da vatandaşlarymyň maraya marpeçligi gidip oturýarlar. Hemme de biziň düzetmegimize garaşyp bara. Assalamu alaykum rahmatullahi ve berekatuh. Aleykümselam. Halkymyzyň elinde dur bara. Çödgüt evi vatandaşlar siziň elinizde dur. Biziň berjek datamyzda çağırışlarda herket etseňiz çödgüt sizde dur. Ýöne siz şonu etseňiz. Nura soru versen bolýarmy? Bir mutsalym. Şuýda biz bara talip men her gün Türkmenistanyň bir problemasyny agzap düzdür. Biz beýdip ýurdu düzdür. Bilmeýär o adamlar o. Ýalňyş düşünmeň o. Bir häzir bir haramdadan aýbyny açar. Onu aýyrarlar. Olam soň ýene ýerler, olam başda gowalar. Onuň 6 aý 1 ýyl geçenden soň ýene ýuwaşlykdan olam hereket edip başlar. Beýdip zat düzdür bolan o adamlar tutuş sistemany çalşmaly. Ýurt prezraşn etmeli, ýurt aýdyň bolmaly. Televiziyalarda aýdyryp durulmaly. Şu biziň edýän içimizde televiziya etmeli. Televiziya şunu ýaly bolsa, kadiyet şunu ýaly bolsa, sistema şunu ýaly bolsa, hiç de dükmeýär. Biz beýdip ýurdum düzdür bilmeýär adamlar. Biziňki wagtlaýyn, ýani taýak gelýänçe ýumruk ýani biziňki. O sizi gowdurmuş ertmeýär. Men size aýdaýyn. Diňe aýaga galaňyzdan soň sistemany çok bilen aýryp diňamyzdan soň täze sistema gurulany. Yani demokratik sisteme geçilip birden partiyalar bolup meclislerde açık aydın ýurdun kemçilikleri aýdylýan wagty onu gowrada garaşy beriň. Nura. Soňa ýetmiş. Gowrada garaşma. Yanka men 500 manat berjek häzir. Il sonra Allah. Nira geçirmelik yanka 500 manaty. Häzir. Almalmyka? Alo. Şiir Murat. Ağamcan. Alo. Nuri, sesimden tanıdı o. Dinlet koy verdi. Ya tanım yani. Yokturlay bulun içinde var ay. Garaşyňa täzen jaňa der. Vatandaşlar nime şeýdi bir-birden siziň problemalaryňy şeýdi jaňa edip zar edip şeýit meli bolýan başga näme etjek vatandaş. Siz ýaşaň men ýaşajakken. Ýaşaň siz. Durmuşyňyzy ýaşaň vatandaşlar. Biz sizi derek seweşeriz.
Welcome to Verizon Wireless. Var pulum gitti diyen var. Arkadaşlar 53 98 vatandaşlar. Nur ağa bir min çıkan. Görüldü var ha. Görüldü var mı onun? 53 98 şiir Murat. Ministr aytsan adam diye aydı verin diye arz şikayet Lüboy yerik bildiren ok diye vatandaş. 500 manattan adamların ağırlap ne görüyor musun? Sen bir zat pul alanda meselem aydarsın ha. Fiş getirirsin dersin ki yine men plan şerik. Barın tölen kassa rasvot ne şunça şu takiti doğru mu ora kvitansiya getirirsin. Buların ne var ha? Sen 500 manat getir. Getirmesen magazine at pişat geçecek. Wow. Olay vatandaşlar. Ne? Elektronlu kassa var mı? Wireless kassa var mı? Avdat. Besprovодной kassa. Ağam yolla ulan gerek olar. Ağam soraversen bolýarmy? Sonra dostum. Haçan da ağam, haçan garaşyp ýa-da gitdikler. Netip bolsa men wara netip bolsa öňümizde kay menden go hawara garaşyň. Ağam men 1 ýyldan bäri siziň efirlerini dinleýänler ödüm 17 ýaşymda. Haçan da ağam bile garaşyp ýa-da gitdik ölemez 30 sany bolun. Baladet ya tamam. Netip bolsa şu öňümizde kay bilen şu neme yani maksatlaşyp size belli bir zat aýdýar vatandaşlar öňümizde kay. Şu adam ağam sözüm bolýan şey şu adam onu West'dan bolan 1600 Türkmenistandan. Ýadadyk gerekemmämiz. Ya da ağam iş yok, iş saat yok. Kadının pulunu nereye ettiğini bilip bolanok. Çera şuram. Vay. İşleyen yerden dine stroyka. Teret dostum bir Pakta başka yerden kadın çoğam. Kadın yerden hiçbir ece göz yaşa boğulmasın isteýär aslında teretden. Şu tutmuş Türkmenistanyň halky, şu organy eýleksi beleksi kimse öz erki bilen kimsem öz erkinde bolman şu sistema gurban etdiler şu wagt öz halkymyzy. Şu karamlarda rejim etdiňem. Olam şu piramidaň depesindäki oturan krişadakylar bar, krişa. Çernakda oturanlar edýärnüm. Oň aşaňdakylar bar, oň aşaňdakylar men saňa aýdaýyn. Hekim, minister olaram krişa giren ok vatandaşlar. Hekim, minister bellenýän adamlar, basyljak adamlar bellenýänler. Öz dogun garnaşlar olar ýal gow bolsa, öz dogun garnaşlaryny şu wedipe otursunlanym şolaram basyp görkezsin erkek bolsa. Etmez. Hekim, ministerem krişa giren ok adamlar. Yani şonun bärdäkilerin hemmesi sistema prosto gulluk edýän adamlar bolup galdy we şolary pidary bolýar. Haramda rejime doýur. Öz dogun garnaşlarynyň birim krişada därler. Ünsörkör krişadakylaryň birim aşak düşenler, ministerem bellenenler, hekimem bolanlar bolsa da gitke wagtlyk iş öwrenýän çadyryna terdary, terör hekimiň ornwasary, daşary işler ministerlik ol bol etdi, terör ona prezidentliğe çykaryp goýdy. Aşakda saklanok. Aşakda sen ýaly men ýalyň o ejezini kakasyny işledip soňam türmäge basmak üçin saklaýar watandaşlar. Özüniň görmeýän adamlar nazar çüýrük ýaly, juma çüýrük ýaly, kakajan tärsli ýaly adamlar wedipede plasta oturman gaýmany ýyp oturlar. Ýurdun gaýmany olar şey dip ýyp otur. Ağam sözüm öten bolýan. Gerek gel ýymak üçin düşünýärmi? Şoň üçin diňle bir zady. Dostum, biziň şu adamlaram biziň watandaşymyz. Hekimem, ministerem, şolaryň hiç kimin ejesi ağlamasın isleýär, göz ýaş bolmasyn, haos çykmasyn isleýär bolun. Biz biraz goýlanşykly hereket etmesek bolanok zalim düşünýärmi? Düşünýän ağam mene bizlere de düşünýän ağam. Aýtmakçy 50 ýaş, 40 ýaşdan aňar aýallar häzir bilýänmi? 1 aýlyk, 2 aýlyk, 3 aýlyk wize bilen Türkiýe orta gidip etdiler o. Ondan soň ýene aýtmaja daýda gaçak galýarlar gözüňe getirýär, näil bolýar soň.
Kaç yıla? Adam kalmadı şu wagt owada göden eter 40 ýaşdan 50 ýaşdan geçen adamlardan adam kalmadı emmes gitti ayal erkek göden eter nähil bolýarsyň. Gıynan tamam mara gıynan şliýada gatken datpa özüm. Gatken meselemiz var o. Ey inni düşündüňiz näme adamlar? O biziň nähile Biz etýänleri galdyryp ahirinde göte oý gidip barýarlar. Biz etýärler galdyrýarlar ahirinde karda watyp turmagas görýärler näçe sanaw ken. Bas betýärler o bärde o agam wagtynda galmasak bolana ya. Galallam. Bol yani hip bolsa gayrat edeliň şu azajyk galy, sabr edeliň şoňa. Wagtynda aýt agam wagtynda sözüm bölýän ýöne wagtynda aýt agam bizler ýaman garaşýas. Böyle inşallah. Goldoňyza jowaňyza emmeden ona garaşýas 30-40 oglana dazy. Şu wagt bile 17 ýaşymyzda owada eder iş ýok agam pakda kerpiç sawat galmady agam. Puluň am wagtynda berenok dazy işe gitsen. Men wara oturup arhivden haçan çağırış edip başlapdyryny teretdim de düýün teretdim bolun. 2024-nji ýylyň iýun aýyna men, yani geçen ýylyň iýun aýyndan bäri çağırış edip gelýän ekenim adamlar. Açyňda görüň YouTube'da da bar. 2024-nji ýylyň iýun aýyna ilçihanalar daşary ýurtda zagran pasportlary bermejek bolsaňyz biz size halka çağırışlar edip başlajak. Awa Nuranna awa blöf diýen bolup biler. Ýöne men edemok diýip çağırışlara 2024-nji ýylyň iýun aýyna başlapdyryn. Ve şondan bäri bir näçe gedek men çağırışlar etdim aýaga almak üçin. Iň soňky 30-njy martda boldy şu ýyl. Bilýän. Bir ýyldan paşdy, 2 ýyldan gowrak videolar. Meni öýkeledersiňiz. Mene bir öýkeledersiňiz, on talibam öýkeledersiňiz. Başga aktivistlerem öýkeledersiňiz. Ha maral aramyzdan öýkelep, öýkelep yine bir uyamız var dana arzu dip aram gelýär. Oğlum yana Tanayan hemmesine ağam. Umydum ýok dip adamlar umydyny taladanyp ýerde öz işi bilen bolup görünürem kän. Nuraga. Talip köp söýýärler ýa ağam Türkmenistanda betol söýýärler. Bir daha da aýtjak vatandaşlar Nuraga Yankıvara Şirmirat diýenim. Öň garyp oglan eken baýa kiripdir. Gurtuldylar. Görýärmi ağam gurtuldy. Bular wara mafi edipdiler o hem merini. Nadar çürük getirdi. Men öňüm aýtdym nadar çürük o ýegenine ber, doğun oglana ber dip. Olam öz adamsyny getirip koydy. Baý diýär o, görýän vatandaşlar. Bular hemme baýly gam gaýmaklary ýerler ýurtda. Çürüklere değişli kim bar olsa ýaşaýarlar. Jide diýerler. Siz bolsa diktaturalarda talip hökümet diýende baýymyň guraly hökmüne ulanýar bu hökümeti. Yani demokrasiyalarda halkı bayatmak için ulanýan bolsa, diktaturalarda bir sähel elitanyň bayama üçin ulanýan gurallar ol. Hökümet diýilýän zat. Prezident bolan kişi bolýar, biri kastumjyk geýen bolup, biri hakim bolan bolýar, biri sen meclisiň başlygy diýen bolýar, sen plan diýen bolýar. Onu beýdiň diýen bolýar. Bahana bilen pul galanýar, ýurdun gany içe bolup, şo bilen başga başaryan bokam ýok. Etmeli iş etjek bolýan işem ýok. Demokrasiyalarda bolýan halka seredilýär vatandaşlar. Siz şu wagt hökümetiňiz ýok vatandaşlar. Men diýdim. Siziň ne bir aladaňyz, arzyňyz diňleýän bar. Sizi baýatjak bolýan, siziň derdiňizi çözüp çykarjak bolýan adam ýok o adamlar. Siz ýöne ýaşap görsiňiz Allah amanat gezip görsiňiz ýani. O yıkılsanız hem ayağınızdan elinizden tutyanam yok. O arkanızda duracak bolyanam yok. Bu neyli? Bu torun bu torup bilya diýär, şon ýaly. Yani arkanda durmanam arkada bolup bolýan ekeney. Şoňa da haýran galdym men wara. Halkyň arkasynda durman arkada bolup bolýan eken wara men şoňa haýran galdym ýani. O ne il arkada ki Buğurda boşda. Buğurda mı? Teret Buğurda maşeniştwa köpelli. Şu wagt indi maňa her kim ýadyýar. Ay gyzylym berdim. Gaýtaran oklar
Protsenda pul alymlar etdim. Ey vatandaşlar, protsenda bermegem, almagam haramdır o Allah Taala bara. Bilýänmi alymlar näme diýär? Kim şu Allah'a garşy protsenda da diýip pul berip alýar, pul berýär. Şolar diýär, eline kılıç alıp diýär, Allah'a karşı gelýän ýalak bolýarlar diýär. Alymlar şeýleýär diýär. Yani seredin. Yani ýerde Allah'a karşı söýüşmek islemeýän bolsaňyz men size protsent almadan maslahat berem, bermene de. Inanyň maňa protsent alsaňyz ömür boýu kösenersiňiz. Şo protsentni berýän şeňiz. Yaman hiç açan gözüňiz bar protsentden rahatlamaya. Hiç. Doňa haram bolsa prosentam haram adamlar. Kredi çeksen näil olsa? Ha? Kredi çeksen näil olsa? Evet, mesela Amerika'da İslamska kredit var. Yani İslam dini boyunca. Bizde prosent tölemek bolan o doğru değil mi? Prosent güzeldi. Şolar İslam'a göre bärde edýärler. Amerika'ya al yurtda vatandaşlar. Görýäňizmi? İslamski uslowiýalary var o. Biz Türkmenistanda ýaşap bara. Aleyküm. Aleykümselam. Aytdan aydy bermeli o. Ortalyk kredit faize girýärmi? Prosente girýärmi? Soňky maşenlikler näme işler uradynny? O dolarlyň 2 kursyny peýdalanyp dolar gasabyny alýarlarda. Soňundan jalybada hökümet kursundan töletdi hökümet. Yani şu zatdan peýdalanyp uradylar. Kredit kullanma o vatandaşlar Amerika'da ýaşap kredit kam yok. Kreditle kullanmak. Bilen yani şu derece men kreditte polnusda ayırdım. Kreditli karşı kullanmak. Diňe debit kart kullanýar. Ben ýagdaýym o. Ýagdaý gowdar. Ya siz şunu istemedim radi ho adamlar o bizim hani kredit bol detallara girip şunu deňizinde şunluğuna girip kart bolmak gerekkä. Gönümel pulu oňa berip şu taýdan pul gazanmak maksatly. Ýürütü pulunu aylap beren adamlar var. Şonu etmeseňiz bolýar diýär. Şonu etmeň yani saňa gelen mätäçlik bilen gelen adama şu pulunu mydına gaýtarmagy. Yani şunu edip bilersiňiz kanyşna manatda inflasiýa gidip otýar. Yani geçen ýylky 10.000 manatyň bilen bu ýylky 10.000 manatyň bar däl. Dollary endekslap bilersiňiz yani. Ýöne şonu şo wagtynma boýunça şunça dollardy, şo dollaram getirip berdiňiz bolup biler. Ýöne oturup bara sizin içinizde köp adam şu wagt şonu diýär talip. Pul niras owjana bilen okdiýa, onuň her kime 10%, 15% pulunu aýlap otyrlar diýär. Diňe şoň bilen eklen otyrlar. Şonu etmeň adamlar. Ýene bara vatandaşlar men size şeýle bir rad aýdyn. Aslında Özbekistana seretdiýänne Özbekistanyň halky aýdyp berýär. Aýdýär biz käbir deport edýärler diýär ýurda gelýär bolin diýär. Aeroportdan günü şuun geriyat ertir çıkış ediyat. Görýän vatandaşlar, Özbekistanyň prezidenti bir ýurtda ýerde halkyny deport etse, o deport basanok vatandaşlar. Bilýär ki, ýurdunda iqtisady problemalar bar, halk kösenýär. Gitsin işlesin ýa başga ýurda gitsin. Bu ne prezident diýäniň şeýle bolar vatandaşlar. Men gen görýän, maňa aýdyp berýärler bolan käbir rahatlary. Wrode bu gorşy ýurt, daş ýurt däl. Bizde 5 ýyl deport barýarlar. Bilemok soňky wagt 1 ýyl eşitdim men. Onuň bilemok anyk dogrymy, dogry dämi? O immigrasiýa aç galýa. Deport bolmasa migrasiýa çöreksiz galýa. Halk pinine däl olaryň. Aslında şu arada da video çekip aýtmaly, Özbekistan şeýle etdiýär diýip bar. Halkymyza birazjyk bilim aýtmaly şulatlar endi. Danasit etmeli yani. Özbekistan käme diýär. Men saňa aýdyn nädir bu aýtmaly zat şeýle kän eger erteden akşam açan aýdy oturan diýsem ýöne. Beýdip biz ýurdu dödüp biler söýdem. Liçni men pikirim şu. Yani beýdip biz bu ýurdu dödüp bilmez. Biz kökü bilen aýyrmasak nemani ýurdun içindekileri arsalamasak sistemany biz dödüp bilmeýäs o adamlar. Biz aldasaňam ýene 6 aý soň 1 ýyldan soň öňkü çaýry ýene öňkü çaýry tutýar şo taýdan men diýdim. Saakashvili ýadyňa düşýärmi Nuraga näde plan etdi? Geldi, polisiýa sistemasyny gönedidi. Bartyny işden boşatdy, adetde normal adamlar iş aldy. Bir günne diýetdi o vatandaşlar, bir günne. Da. Gören o Gruziýada şu korrupsiýa ýok. Gruziýa adamlar göwnä metanok şu. Gruziýa näme? Adamlar göwnä metanok şu wagt diýär.
Ya düzöldü. Kıptat o Avropalaştı. Hay var ha. Kıptat düzöldü aslında. Birazcık soňky döwriyene birazcık privatistada nemeler bar. Rossiya tarap umtylmalar, zatlar ýöne. Onam aňar çekýän kadiýanna. İnşallah o bolar emme zat. Ne- Bizim yurdumuz düzeler. Bizim erkin azat yaşar. Vicdanımız rahat bolup iştatdan gorkman. Organ işgäler, komitetiçikler, ejeňe söwdi. Vatandaşlar teredin. Bu waň olayny. Serdar Berdi Muhammedowyň garyndaşy milli hukuklygyň işgärleriniň ejesine ýetdi. Teredin vatandaşlar. Bu Maşinlara da kısıtlama gelipdirer. dinleyen vatandaşlar, eğerde var ha, eğerde tanış bir komitetiçiň bar bolsa, şoňa hormat bilen seyretmeýän ýüzüne bir binamy syýalyk seredin sebäbi onuň ejesine söwdi. Ve Türkmenistanyň içine gelip ber. Serdar Berdi Muhammedow edibersin garyndaşlaryň. Edibersinler şol ýaly wagtlar gaýtam halkyň özüň ayaga almagyna sebäp bolýar. Dinleýän vatandaşlar. Komitetiçiň ejesine söwýär. Nuru çerre. Pulamalılar, dolarlar häzir 351-den gaýtarjak bolup berler vatandaşlar. Görýärmi mehinatsiýanyň işleýişini? Prezidentiň garyndaşy bolan üçin halky kidad edip berler vatandaşlar. Ana dinleň. Komitetiň nemetiniň ejesini da deýin ýa. Ölüň o binamyz bir gaýratlar. Görýänsiňden şu efiri bara, uton bara, şu haramlara hyzmat edýän o. Sen hiç kili svitoýun ýok. Ejeňe söwýär. Ey bir gaýrat adamlara kelýär bara. Olar birinjide geçten talep günne ýygnakda iştýärler. Ýerden ýerler soýsada iştýär, akşam ýygnak ýere soýsada iştýär. Bir gaýra. Men size bir zat aýtjak, milli hukuklygyň işgärleri. Şol bara bokurdoňyzy bular deşen Allah Taala bara, rızkyň bara sen öýde ýatsaňam seniň rızkyň gelýär, sen tapýar, aç galmaýan, aç ölen ýok bu wagt için. Allah rızk berýär her kime. Bularyň öňünde gul bolup ýaşamakdan bara çykyp bulçy başga gara iş ede o adamlaryň gargynjyny. Inan o gardaşym men saňa aýdýam, kim şunu görýän bilmeýän bolsa, wallahi billahi şular bara şu aýdýar İmam Hanbal zınnany düşünme diýär. Şu taýda nezratil sorýa. Men şu wagtda sana nahar seredýän ýa bolyn, men sana zalim bolýanmy diýär bolyn. Sen näliýe, seniň de üstü başyňda işiňi dikýänler, zar etýänler bara. Sen öýde nahar bişirýänler. Şolar zalimyň, sen zalimyň özü, ina şolaryň sen kömekçiň diýär. Öýündäki aýalyna diýär. Äriňiz organda zat işleýän bolsa, sizin şoňa şäriksiňiz. Şonu ýatdan çykarmaň. Edilýän zulümlere, zatlara sebäpsiz bir perway garaýan. Dogry dämi Nuraga? Ay on bilýär. Terk edin äriňizi. Ýaşamaň o taguty gulluk edip ber. Äriňiz taguty gulluk edip ber. Tagutyň nämedin bilýänmi? Öwreniň taguty size meçitlerde zatda aýtmaýarlar. Bular hakiki düşmanlar. Yani rejim hakiki düşman, halkın düşmanı, Allah'ın düşmanı. İn birinci Allah'ın düşmanı. Haçan oldu bilýärmi birinci Allah'ın düşmanı? Haçan da meçitte Allah Taala'nın hadisleri var, rahatları var. Allah'ın öýünde diňe Allah'ın kelamı aýdylar diýär. Şu taýda oturup öz kitabyny okutda, şunda sesini çykarmadymy? Şunda bul sizin depeňe de meni görkezdi. Sizin svitoýuňa da diniňe de ýetdi. Mukaddesiňe de ýetdi sizin. Şunda da çykyp gürlemediňiz ey. Talip gussunu bilmeýän. Ha? Kalimasyny bilmeýän amma dawam eder. Meçidiňe girip kitaplary okudanlar şonda sizin diniňe dogurlady. Ey vatandaşlar. Я знаю, bro, я знаю, святого нету. Люди бессвятые, люди без хребета живут, существуют в этой жизни. Исраф делают воздух. Хуан исраф edýär. Şu huwadan var. Ava. Meçitlerde ýa imamlar çeldi Gussunu bilmeýän amma gussundan bilmeýän var Türkmenistanda. Dinle vatandaşlar. Men size bir zat aýtjak. Ey şular ayırmak par boldy bize vatandaşlar. Açın o gözüňizi. Jemleneliň. Dawajy men size aýtdym, kömek edin o maddi taýdan kömek edin diýip wideoda çekdim. Kömek edin o bizim kömegime ýetaş. Men size wideoda çekip haýyş etdim. Özüm üçin Allah'ın diçen bir köpügüm islam o. Bana bir köpügüm gerek. Gel meni kömek etdiň, gollaýan adamlar bar. Allah'a şükürler bolsun. Allah olardan razı bolsun. Öz halkymyzy kömek edýär. Ýöne gaýrat edin. Dawajy jemleşeliň, kömek edin bir zat edin.
Bir giden baýlar bar, şu rejimden ejer çeken adamlar bar. Şu derece gysyk bolup bara, käbak pikirlenýänler o. Hak aslında seresine köpüňiz hak edýän da şular bar. Hem üçin bilýänmi? Gysyk sebäbi köpüňiz. Allah'a şükür edýän hiç gysyk bolmadym o. Gysyk bolmadym Allah'a şükür. Şoňa şükür edýän o. Ýöne siz gysyk içiňiz o tutup barýar. Ýöne insoňuna şo pullary 5 esse 10 essesini eliňizden alýarlar. Hiç tahtsız galýaňyz. $1,5 milyar iski çıkıptır ana. Gitti, pul yok, zat yok. Ömür türmede gitti. Böyle kençin onik bara o. Milyardla pul oğradın, milyonla. Şu rejimden ecir çeken yok mu? 1 milyon kömek edin. İyice Huday var o edil var. İki hipte de halkı kaldırmasam bir gayrat adam olur o. Şu pul kömek etmeliyen videonu ya şolar yani her çıkaran videonun aşağına bir yazıp koysan ya da onu bir yere ökkede gaydırlı da iyice galıp gitti da hiç kim köp havar yok şu da. Doğru aytyan dost etmeli onu. Kayta koymalı on mara. Ayın bara şeydi kayta koyup yok kayt. Seret erkek adamlar şu gurrunlar ayda da yöne deli yalak bir sözünü kaytala otursa gow derler. Türkmenistan'ın ýagdaýynyň şunýalakdygyny bilýär. Her kim kösenýär, gidip bilenok. Ejemma çağama diýip oturýarlar. Haçsa bir kömek etmeli ýerine, kömek edäýmeliler. Ýöne bir sözüni o paraýda oturma. Ýa şu eşdi otur adamlar, eşden adamlar daşy kömek edip bilenoga. Most eşitmediklerden ne edecekler vardır, şomsuyunu ettin. Eşden adam kaptanına kada eşittirmeyene korkya bir komnatda bile yaşa. 5 oglan bolup yaşasa 4 oglan aýtmany korkya. Ni tolka şuma ten daşar ýurtda gezip ýörsüň. Näçe tane türkmen grup bolar we oklaşdyraýyn şolary. Watan üçin, Türkmenistan üçin diýip oklan grup bolarken şo bir widiany ýöne bir gedaýalyk ýa özüne gerek ýalyk gikojözi sorap dursa her kim bir ýerden ýüzün ýapyp video çekip goýanyk. Meselem şu taýda näçe adam eşitýär. Men goýdum şo videony taliben kynalyp, daşy padaliç edip bileňizok. Şonu özüňizde şahrany edip goýup bileňizok. Bilenoklar hiç kim. Doğancuk yürekler ýarly adamlar köp seýerler. Rossiýada herber bolar TikTok'a girip bilen o köp YouTube'dan görýär. Sen eşitýän şumat Rossiýada YouTube'da görýär. Doğan Rossiýada girip bilbermi talip Rossiýada girip bilmeýän bolsalar hemme ýurtda türkmenden gruppasy we Telegramda we WhatsApp'da we kim bilýän gruppalaryny oklaşdyryp bermeli. Hiç kim oklany gorkýarlar. Her kim oklasa öz nomerinden gorkýar, her kim goşsa töwereňi aýtmana gorkýar diýemden soň näme gerek başga? Plusam aşaktan yok, plusam ýazýarlar, oňa plan bolly, bul ölýär, plan edýär, plan diýip. Ana hem üçin şol adamlaryň biriniň gelip gurlap bilen okşolara gerekçän bize gerekkämi? Şolarda ba çaga bizde ýokmy? Şolarda ba enata bizde ýokmy? Biz aýal bolup gurlamagyna gorkamjakdan ujel erkek bolup gorkýarlar. Dinläp spektakl görýän seredip oturýarlar adamlar gelip. Ana Alişeriň 4 san çagasy bilen hele ýaly nujeli bir adam şoňa kömek eden oga. Hemme kişem bilýär. Diňeje bärik seretmäne gelýärler. Ertir çyk diýsen çyky bilen ok. 5 tane çykýasy il çykanda şolaňam çykmajagyny bilýärne ýöne. Türkmenistan erkek kalmadı. 45'te kaldı hem erkekler. Ayal bolup köýnüň içinde aýalyň iki budunyň arasynda bukulýan erkekler. Yalanam bolsa aýdaýyn gelip. Erkeklerin ayarlarını görýärler Doğan. Wot onuň näme gerek talip ýene 100 sapar pullulap video çekenden haýyry näme? O bir ýadak çeken soň bollugy bolarda. Ondan aşağı video çekmek var ama hiç kim görmüyor. Talip ýa aýdy otur bolen. Ýene bir ýyl var. Bu adama ýetdik şol. Sesim barýarmy? Gelýär. Ya ýene bir ýyldan men size aýdyn, bir ýyldan goýaly, bir ýyldan ýene hemme zat öňkünkilik bolmasa, ýene öňkü korrupsiýa, ýene öňküden beter bolmasa zat bilmedigim. Edil şuň goýaly. Bir ýylam diýmäň, 6 aý watandaşlar. 6 aýdan soň ýene öňkünkilik hemme zat. Bizne migrasiýa bolsun, polisiýaň başlyklary bolsun, beýleki ministrlikler bolsun, tapady ýok.
goýuly alpaýla pistat etmeli ýene öňköňkülük bolýar watandaşlar. Çünkü sistema şonu trebut edýär bulardan. Sistemany aýyrmaly adamlar. Sistema çayır ýaly gidip barýar, çayır ýaly. O melleňizde çayır bar bolsa başga zat iki bilen da çayır bolan üçin. Edil şonu ýaly şol gidip barýar çayır aýyrmaly ilki watandaşlar. Şo taýdan gowy hasyl aljak bolsaň, hemme kişi peýdaly zat garaşjak bolsaň, sistema şu çüýrük çayır ýaly gidip barýar görüň. Okmaýyn ha bir zady ýapýas, videosunu çekýär, şo taýdan ýalar soň başga ýerden çykýar. O taýdan aýyrýan başga ýer gidip otyr. Şoň üçin watandaşlar siziň kömegiňiz gerek bolan soň biz efir açýar. Hani içiňiz gysmasyn, görür zat ýokmu ka diýip açam ýokmuny ýa çaýyňyz, kofýaňyzy alyp oturup diňe o gülüşüp değişip oturuň diýip açam ýok bu efir bar. Siz ýaşamaly ertirkün, size gerek adamlar bile gerek hemmemize watan. Yine bir aýtjak bir zadım watandaşlar. Men soňga çen inşallah men aýtdym, men bu ýola da kansa gidýän Allahyň izni bilen. Pikir etmeň, men size hiç gerek, men öňüm sizden hiç biriňizden pul almadym, maňa çykyş üçin, bar üçin olar ýaly. Allaha şükür meniň dili gysgaýarym ýokdur. Halkymyza da her hepde kömek edilýär. Efir görýänlerim bilýär muny, içindäki oturýanlarym, sag bolsun içinde görüp golýanlarym köp. Yani sag bolun, Allah razy bolsun. Mätäşlerimizden bu dama kömek edýär watandaşlar. Elimize geldiginden. O şu wagt edil şu wagt birazjyk maddi taýdan kynçylygymyz bar ýöne bir adam çyksa aýtsa, men kömek etjek, zat etjek diýip men güni urup durýan watandaşlar. Özüm alamok, güni özüni baglayan ol adam bilen öz geçirtýär, zat etýär. Yani meniň puluma ätäşligim ýok. Allaha şükürler bolsun. Eğer de meniň puluma ätäşligim bolsa men sorap biljek ýerim bar watandaşlar. Allaha şükür edýän. Ýöne size ýok olar ýaly mümkinçilik. Şoň üçin pikirleniň watandaşlar. Ýagdaýy bar adamlar gynansak da gyskanç gorkýarlar. Men bilýän hopuzlyk size gysy pikir edýäňi dädir bilerler. Men şu wagt üçin hiç bir adam bilen süwädiň badygyny hiç kim aýtmadym, aýtmaýanym. Allah şaýatdyr, amanat bolýar ýani. Men bilen siz bilen Hudaýyň arasynda. Şoň üçin çıkıp bilersiňiz maňa arkaýyn, gorkmaň da etmeň. Men sizi satmadym, satmaýarym inşallah. Gorkmaň watandaşlar, gorkmaň. Ýöne soň ertir birun menden bir zat sorajak bolsaňyz, pul bermeň üçin. Soň wiziýany aýryp ber zatdy. Onu şu bermeň gowy. Men bilýän käbirini pul berýärler, soňam ay ertir ona wiziýany dar edersiň de. Ýok, radno, olar ýalat geçmeýär. Näme sana gurban bolýar öýdýäm ka bular pul ber, wiziýany aýryp. Bunu pul berýän, wiziýany aýyrjak diýär. Yo. Olar ýalat ýok. Конечно, pul gerek, olanlar pulsuz hereket edip bolan, öýdüňiz bilýäňiz. Ýöne bolýar-da. Kösenörsiňiz iň soňuna öýdüňiz kösenörsiňiz. Biziň iňde biziň diýänimize gelersiňiz. Ýöne wagt ýitirersiňiz hemem güýç ýitirersiniz, ezilersiňiz, zyňylarsyňyz. Görürsüňiz ha. Aymaral, Aýdylla oglanlara bar, any oklasaýdyň oklan da diýilende oglanlara bar da soňa aý men näçin pul oklaýyn, öýe zordan oklaýan diýip bar ganaglap oturallar da, näme diýjek ona? Şolda onuň näme şey diýip oturýarlar, ýene video çekeniň haýyr näme videony görüp, ýene şo söz diýjek bolsa. Eşitdiler, gördüler. Şo sözü diýmejeklerim bar ýurduň içinden yüzläp, müňläp günne adam çykyp gelip otur, ömür görmedik adamlar inni TikTok'da, YouTube'da inni görüp, inni tanap oturýar. Şolaryň içinden yüzden bir adam çykyp belýär geçirjek, oklajak. Eger habary bolsa. Ayna 500 megabayt ulanyp beren adamlar bilen okşudatlar, gören ok, yeten okşolan istadını. Adamlar keret biziň özümizden köp zady şu boldy, uran. Biziň özümizden şu dünýäň men lişne Nurany YouTube account'umda paýlaşdym. Cemal Saparowyň videosunu biri TikTok'da çekenden soň. Toýuny $10,000 kömek edipdir. Ondan aşary öz gaýny daşy nähelik zatlar edipdir, göwn etmezçilik edip, kimsedip Cemal Saparowyň özüne ekranlarda akylly sıran bolup, masafir sıran bolup, o edepli ekranly görkezen kişi bolup, ana hakiki yüzüni gördüňiz. Men öň aýtýardym size, gulagyňyzy açyp dinlersiňiz. O gulagyňyzy ananmarsyňyz, o eşitdiňiz diýädim. Ina köşkdäkiler nähili karamlada duruny görüň bar. Görüň, gidin eger görmediňiz bolsa görüň şol Cemal Saparowyň videosy.
Anna Cemal Saparovna Nur Muhammedova. Hakiki doğru adı familyası oçtu. Dinlen yani şunyalık bu hükümetteki oturanı. Bizim şu yolu göründük yani be. Yine bey be. İyiler gıydan çıkarsa bir giden pul gider yani o gıydan çıkaranla da bağ yaptıra ola. Toyu duruşuna mud edip bertirler. Paraşa oluşuna da bir giden adamın maşinini alıptır, cayını alıptır. O özlerim daşar yurttu. Türkmenistan'ı eden dadını daşar yurttu ettik deyip Türkmen halkının budjetine ziyanı uğradıptırlar, pulunu yiptirler. Erkeniz ağzı prokurorlar barın çare görün de Cemal Saparovna. Barına, kahramana ola. Degilen go ha. Uğurlukta kahraman mol. Näme-de kahraman ol? Cemal Saparov'un göýdür şaula, Serdardan da ikinji ýerde durýar. Ya şular ýalak adamlar kahraman edip arşagalyp gören hökümet sistemiň çüýrükdigini düşünün aýyna adamlar o düşünün. Şu sistema çüýrük bolan soňam çüýrük adamlarym kahraman medýalar owurlary özleriň ýanyna da çekýärler, ýurdumyzdan ziýana batyrýarlar şeýle. Sen men pulum şol. Yurdun içinde eden dağıtlarını daşarut ettik deyip onu da invoice düzedip üstünden $8,000 gelse men pulum verecek, näme etjek deyip yurdun içinde edip görler o ödler o. Oğulşuna da yeni bir yazıptır komentariyada Cemal Saparova diye ministerlerin, hekimlerin, yukarı kreşedakların aşağına diye bizim yaşacık oğudan gıydılanmadı öz tans toparına gıydıları tekleyen eken. Ha gelen derecemiz ve şu adamları şu ayalı aslına teresten suud edip türmeye basmalı biz olun. Biz onu kahraman medali verip görürler var ha. Yallaklık etdiğin görüyen yallaklık etdiğin gurrun normal yallaklık. Ministerlerin aşağını teklemersin, kakası yaşındaki adamların aşağını teklemersin, sen normalna ayal olsan, o özün ama ayalın duygularını sen bilmeli. Özün gıyın vermersin aşağı. Namussuz o bular o ağam. Nämen o gıydo, ey bular ağam. Hudaý onu da haramzadylar o. Kapırlardan beter o bular o haramzadylar. Müşriklerden, kapırlardan beter haramzadylar. Bularyň edýärini müşrikler eden okdy Peýgamberimiz döwründe. Talip Juman soraýda Arslan özü ikisini ýaşakdan biri. Öldün öldürip ýazy. Näme sora? Jumany soraýda Arslan özlük ikisini. Jumany soraýda. Juma kim Juma? Juma adat mı Guluboy mu? Juma adat. Barla gelse balan çıkarıyor. Tam sıra Ey vatandaşlar akıl yok bularda. Ne düşünüyorsunuz olay kimin kimdigini vakt bilen bular bilen oklar bularyň kimdigini tanan oklar mışmış da öňler döwürlerinde internet bar bolan hemme zat orta çykyp otyr. Vatandaşlar öňküýala gizläp iş eden oklar uje. Bizini hemme edilen işleri orta çıkarýar. Näme meselelerden bular paçolya açık yapalım. Allah razı olsun informasiya getirýänler sizden. Allah Taala sizi bela beterlerden gorusun. Kim bize çiğit ýalygam informasiya beren bolsa. Talip çynmy karşı Balkan welaýaty Türkmenbaş şäherine ýegenini hekimlik etip goýjakmyş diýe. Ay bilemok getirip koýaram ol. O näme geňdäl oğluny getirip prezident koýan adam. Ol awada aýdym aýtyp ötde pökküje ýanyna. Şol diýen. Awa. Kirim bolýan. Hanmy 4-nji adýalyň işgäri. Bilersiň ýerden inşallah. Häzir ýerden bolsun video çykanda kimdigini bilersiň. Birden öýlen bilemok görürse. Häzir VPN-leri öçüreler bular adam görmesin. Öçüriň o näme etdiňe de mara şu videolar görýärler ho. Men gynanýadym da ýoň akkauntym ýapýarlar diýip. Allah olam diye näme gynanýan o diye. Sen gözlem tapýarlar adamlar gerek bolsa. Dogry aýtdy aslında. Kto ищет, то всегда найдет. Ana. YouTube goýan, YouTube ýapyp bilen oklar. Ya yapsalar am mesele däl yo men account diýip algam o videonu goýan esasan adamyň görmegi prosmotr esas zat adamlar görse boldy. Yani asvidamil etmek yani adamlaryň habary getirmek. Şol esas iş. Edilmeli iş. Sana meni. Ma bilen Arslan özbek diýip özüni öldürdi şakdan beri.
Evet, gelen. Yani neme min torukdan gurrun çıktı. Lambalap gidiyordu. Bu sevda neme akçan onunla sevda var. Ne şu ta iki aylanıp korkulup adamlardan söyleyip kulal gidip kulplacak, bloklacak deyip haramlardalar. Hükümete ne çaytsam adam? Ya maral mena fikir edýän aýtsagam aýtmasagam bu sisteman aýrylmasa yani belki wagtlaýyn peýda berip biler bu edilýän işler ýöne. Biz şu halka şol peýdasynyň bardygyny görkezdik, yani görüşüň peýdasynyň bardygyny netijesini görkezdik ýöne. Şu halk bir zada düşünmeliler, şu sistema yeni öňküsi alyp bolýar biz goýsak bara, biz eger şu zatlar etmesek. Ýöne şu ýadadyňyz bilýäs. Nesip bolsa ýakyn wagt az galdy. Men hökman size nemesini aýtjak onu. Şunda da bir zat etmeseňiz bizi öýkele dörsiňiz. Yani birem siz bilen adam, birem siz bilen bir zat edip bilýär. Siz hiç da edip yok adamlar yani ýalňyş düşünme. Siz birem hiç kim o? Yani siz watandaşlar sizler gollamadyk bolsaňyz bize neň merkisi müň adam gerek da şu efir açmak üçin. Müň adam patpiska bolmasaňyz biz efir açyp bilen yok. Şu taýdanam belli dämi? Biz siz bilen adamdygymy. Ýöne siz näme üçin bilen şu etjek çağırışlarymyza, zatlarymyza gulak asyp biz bilen bile hereket eden zokdy çekinýäňiz. Birazajyk çekin. Madratly, şaşakly uçuraýyn. Köprük bolsaňyz siz Häzir sana berýän madrat. Köprük bolun adamlar, köprük bolun. Yani Şu dinlerle Nurağa. gladiatorlar ýara. Neme diýär? Talpany arkaňyza alyň diýär, şonu ýaly talpa bolsaňyz watandaşlar almajak galan. Wa aleykum salam. Haliş näle bolmaý? Hoş geldin Haliş. O Allah şükür. Haliş näme etjek, näme goşunt goşjak halkymyz üçin? Yürekden näme çykarjak? Aýt Haliş. Ha? Pul boşun boş öýlen gönümden çykar. Boldy erkek ýaly. Sag bol Haliş. Saňa tamamam şodi. Sag bol Haliş. Tabi. Tamam, oturun. Sag bol braçan, sag bol. Ha. Nurdan. Halişe men Bir munçuk duraýyn da. Näme diýen? Cumane aýda kolluk Nurdan sorap beräýdi. Kim Nurdan? Marşa her cuma me gaýyň başlagy. Jumakkan gowdurla jumakkan gowmuka Allahkan da ne razan ýa. Gürlemejek bolsaňyz aşak düşüň oglanlar haýş edýän zaprostady Nurotiýew. İň soň kalan habarma orara gowdy preit geçiripdirler, barlapdyrlar, zat edipdirler. O beýleki iki tane kassasy bar. Aslan özök diýe. Beýleki ýetuşy. Murat İnsan kumaten Mercedes sürüpdir. Şu adam Türkler diýem ol. Bah, ýaşaýalar aýtyp öleme. Menim gaçanyk aý bolup baraýsam kam Türkmenistana, gaýyşyklere urorlar şonu köçede tutup bir-birden bara. Aýonda barlygy baranlary dadarandyr, sistema çüýrükde täýäbi, barlygy gowşakda, barlygy gowşakda. Olca berendir da. Berendir oň maşyny, 5 tane maşyny bar, jumaň birini berip görendir, me gaýrat etmaňa dar urmady. Şu wagtda çenli Türkmenistan boýunça iň gowp men üçin MVD'de işlän adam, ýani ýokary wezipelerin içinde Serdar Durdiýew boldy. Şol adam erkek adamdy bara. Bir ýerde podvoyskiň ýany meni gaýyşyk saklanyna, gaýyşykdan urşak bolotdy, men maşyny dastavka çyk boldy. Şonu gelip Serdar Durdiýew bara. Ýanky gaýyşyk agdynyň gelen söwdi. Näme bolujygym zat diýip 0402 BMW wadiýan BMW M5. Снежка mı? O gatibet adam eken bara. Jigi marka immo zat bolmaz diýip. Gatmuji adam. Soň bile zaly gatnady ol adam bilen Türkmen atlaryna spor zaly gatnaýdy. Nerede adamdy şol? Ne şol ýaly adamlar bolmaly, WDP'li. Ýöne onu işden aýyrtdy. Durduliýew diýen şol şäher hakim. Ýok, Durduliýew wagt kabinni şäher hakim ýol ýapypdy. Bulum gidişdiler, onum Durduliýew aýtdy, Durduliýew bilen karoçy Gurbangul aýtyryp işden aýyrdy. O adam Serdar Durduliýew. Bilýändirle polisiýada işleýän adamlar. Öň ýüz vuran bolmuş. Tanıyanmı? Ölen zat şol. 30 ýaşaýady. Öýüne de bark gördüm şol adamy. No, kadar olay da ne öğrendim lan?
Şolar ýalak vatandaşlar. Aýtsaň aýdy bermeli. Meni tanıyan bilýänlerim gaty köp adam bar. Prosta. Onu bilýänler. Evet, Durduliyev tam ministerler kaneden. Ha, Emmedan için. Owa. Şolar pasyan uklap ýöredi. Taada. İndikeret parambarat da talip aralarda bilýänmi efirlere bu adam bolup girýärdik tadatdyk soň nädip düşdü san bilýänmi? Şuň esasy sebäpkary Türkmenistanda gater we reýt geçirdiler. Ay şuňa girýänlere bir-birden ýazyp gorkudyp gurajat edip şeýdi gorku bilen saklajak bolýarlar da halky. Görmän olary biz iki mundyň işi biz getirjek bolsak getirip bilýär. Zat diýip ýalanlattaramaydyk görýärler. Bolmasa ellerinden hem gelen ol getirip bilmek. Bu dowlatlar o Türkmenistanyň ministrimi, teň o Türkmenistanyň daşary işler ministri Reşit Meredow wara 2 mundam kabul eden. O Amerika. Amerika war 2 mund daşary işler ministri diýýär nägilýäňi da. Onu Amerika varanda 2 mund, 2 munddan az wagt dinledi we kok gördüler yani. Diyen bolýaňy diýene de men Amerikadan taly götürip getirýär. Ýa-da Nuryny ýene tottuny getirýärsiňiz bar. Ýöne bir zat aýdy. Barman çıktığın sözün ömürlüğünde arkanı doğaya işten çıktı cuma çıkan nokta teyden bardatlar edeyin de. Men nädeýin dogan eger sistema çürüp bolsa, yani barlymana bar ýanlaryň agyzy açyk, gaýdan bolsalar, onu aýyrmaýan bolsalar, şundan soň ha arkadaňyz tanaňyna, arkadaly serdaryňyz tanaňyň ha, şular güne. Owa, sistemany şunýala edip gurdular da hanim. Diňe semren togu soýýarlar, bolly bar ýene gazanjet bir üçin sen gazananyň bir alar arkaýyn bolýar. Owa. Beýadir ýene 6 aýda ýene öňkü ýitiren datlaryň ýene gadan ýa-ha bula otursa sistemada otursa ýene gadan ýa bi juma diýilýär. Ödem mara şo juma diýilýän özi saryk bolýan tekeler sikem mawam dik gurulýar diýär. Ödem saryk ýolatanyň saryk bolýan. Saryk tekeler näme dogonluk dämej biz o. Şeýit gurulmaly. Ýalanam bolsa gidinde daş toruğun näkelerden sorak göräýin. Tekeler sikem mawam diýýärmiş wara. Owa. Ana bilmeýän bolsaň ozana täze adam aýdyp bereýin. Yani o şu maglumaty maňa şo wagt aýtdylar da ýöne şo wagt näme üçindir ýadymdan çykypdyr aýtmak. Gowna metanok diýär ol şunu. Kenne tekadam diýse ýo mena saryk tekelen näme denip söýär diýär. Ay bolýa Türkmenistanyň aý işini gördüler ýöne ýa tire paradlyk bilen ýa welayat paradlyk bilen. O da halkı bir adet güýmemeli edip, ünsün bölmeli, taşlaşdyrmaly. Çağrı köplen edýärler. Biz nädeler adamlar, siz ayağa kalmasaňyz biz çağırış edemiz de sizin üçin biz çağırış edip bilýär. Şunu medi bilýän ýok o adamlar siz şonu aňsat görýäňiz. In arkamyzda adamly, ýedegli, talip esasan amny talip kimdi ýede tapjak bolup ýerimiz adamly tutsalar öldürjek. Killer tutjak bolar bizim arkamızdan. Şu çağırşam edilmek gerek o. Şunun bir etmeli. Yani şunun bir etmeli. Şunu edilýän yok. Onun sizin üçün şey edip görüşürlerin son sizden birazcık özünüzü eliniz daşın aşağına koyayın adamlar var. Ey vatandaşlar şu yolla iň uly zady fiziki zady Nury gördü yani. Men aýdýan erkek ýaly Nury çinovnik bolmady. Bele käder diýersiňiz çinovnikler öňtürmäge girip olar öz ogurlygy üçin girip türmäge girler. Nury siz üçin bıçaklandy vatandaşlar. Aýygyny 2 sapar bıçakladylar. Yani bu zatlar oýunjak zat däl vatandaşlar. Menem ertir bir zat etseler in bolmana bar diýen bir zat üçin öleler. Ölen içimizdäki duh öldürüp bilmeýärler, onda bar düşbe ýok. Ýöne diýen bir zat üçin görüşmeliler. Şeýle mani ýok sandy. Ve mani kaçın bolýar ýerde bize bir zat bolsa ertir sizler etmeli, çıkmaly. Yani düşünýärmi? Yani bize adam birden ertir bir zat bolsa, tutulsak ýa-da bir zat bolsa, adamçylyk saýny biler. Bilýäňler bilen pul eken, ýönesi durmalylar. Ýerde siz dursaňyz ondan soň bizim edýän işimiz bir köpük bolýar. Şunça eden adamymyz liçne mene hakkym halal etmer näde dursaňyz bara.
Yo talip bizi öldürtbilerler yani bizim düşüncemizi öldürtbilmeyeler bundan öyle men şoňanan yani bizim uğruna gatkan adam pidada bolly şu düşünce uğruna şu ideologiya şu erkinlik azatlyk uğruna we men şolaryň her döwlet üçin watan üçin iň gymmat zatdygyny düşündüm yani göz getirdim adamlar. Bir watan ýurt üçin iň gymmatly zat eken şu erkinlik, söz azatlygy, adamyň hukuklary iň gymmatly zatlar watandaşlar. Media azatlygy, adamlar erkin pikirini aýdyp bilmegi, tankit edip bilmegi iň gymmatly zat adamlar. Şuňa Siz üçin watandaşlar mukaddes zatdyr. Siz üçin wara, siz şeýdip söýen adam tapmaýaňyz o. Siz üçin wara watandaşlar. Özümüz iýmen wara, size uratdyk gerek wagt wara, özüňiz bu bilýänsiňiz zatlary. Şu wagtda çende size şeýdip sizi alady eden adam boldumy? Barmy bu öň opozisiýanyň içinde şeýdip size kömek emedin, aha şu wagtda kösenip beren wagtynda getirip çörek beren adam boldumy içiňizde? Bar bolsa aýdyň ýani men bileýin. Aldılar diňe aldılar hökümet baş tonlarından başlap häzirem halkyň kisesinde howgolun eli. Häzirem Çağam yaranok. Çağaňyz yaramayan wagty. Vatandaşlar men aýtjak şu zady wara, erkek ýaly men ýani eden baka menim goşunda bar şol işte. Düşünýärmi? Şu goşunda ulu goşundum bar. Men şonuň üçin islam bu goşun prosta gitdim. Elbetde Allah Taala men ejrim berer, ýöne Allah Taala diýen. Men isleýän ki sizden birazjyk aýaklanyň ýani birazjyk pikirleniň özüňizi. Şu jahiliýet durmuşda wara, birazjyk öz gadryňyzy biliň, öz durmuşyňyzy, jan saglygyňyzy biliň. 50-60 ýaş ýaşaýaňyz o bar ýok. Ömrüňiň soňunda rak kesel bolup ölýäňiz o. Birazjyk gaýrat edin watandaşlar. Haýyş edýän men size. Siz adam ho, siz iň gymmat zat bu dünýede. Allah Taala sizi hemme kişiden üstün yaradypdyr. Jinlerden, zatlardan, meleklerden, olaryň edip bilmeýän zady pikirlenmek. Dogry dämi? Olary size beripdir pikirlenmäni, siz pikirleniň diýip kelýäňiz bar. Birazjyk bir gowy bilen erbede saýgaryp bilýänsiňiz ha. Haýyş edýän watandaşlar, dawajy uje şol wagtdan ýaktylyga çykalyň ýani garankadan uje wagty gelmedimi watandaşlar? Näme gerek ýene size? Bütün dünýä ütkän botyr o, bütün dünýä ütkän botyr. Şu wagt bilýänmi? Dün meselem Trump karar çykardy. Amerikada bir zat bolupdyr Washingtonda, bärde. 2 sanak Awganistanly terakt edipdirler. Şu wagt 2020-nji ýyldan bäri 19 sanak ýurt. Türkmenistan şoň içinde kim green card alan bolsa, şolary barlaň diýer, ikinji ýerde kontrol edin diýendi. Pikirleniň şu zatlaryny hem Türkmenistan erbetleriň hatarına bolmaly watandaşlar. Bizi hiç kim syýlanmagy. Bizim prezidentimiz kukla watandaşlar. Görmediňizmi Serdar Berdimuhamedow Amerika ýalyna näle kukla ýaly özüni alyp bardy ýa? Görmediňizmi? Ol daje gurlep bilen o bir uwerni bolsa, o seň arkaňda 5 milyon halk bar o. Duruşy gady şoň bir prezident ýaly ýaly kukla. Meni utanýan o Serdar Berdimuhamedow. Saňa teredip meni utanýan. Mali aljak bolup durdy ýa-ni taýakdy utanýaly. Talip bir zat bar da, eger şu Türkmenistan düzelse baram, düzelse de ýzyna dolanjak gatken bilim adamsy bar, birgiden mediklerimiz bar, bilim adamlary bar. Güçlü talantly ýaşlarymyz, oğlanlarymyz daşar ýurtlarda uje näçe wagt bäri Türkmenistan şeýle watandaşlary ýani 34 ýyl bäri şeýle. Ýani bu zada düşünen 2000-nji ýylda gidenlere bar şoň üçin. Teredin şolar ýzyna dolanyp Türkmenistan watanymyza, halkymyza hyzmat etmese zat bilmedim o adamlar. Eger şu Türkmenistanda adalet, demokrasiýa gelse, hakykatdan hem kanun, kadalar öz işini etse, can bilenem däl, para bilenem däl. Bu barlyk sistemi bolsa, yani her bir adam kanundan çykmaga meýilli. Ol wezipeli bolsun, tapawdy ýok. Şolary konkretni kontrol sistemi, barlyk sistemi bolup, normal balans bolsa, dünyada gelecek güýçlü medikler bilen bar, o daşary ýurtlarda menniýen güýçlü balnisalarda wraçlyk edip görler. Şolar ýygyna gelýär watandaşlar. Ýöne şolar häzir gelesi ok şu Berdimuhamedow sebäpli. Şoň üçin siz ýalňyş doktor sebäpli kimiňiz hasta bolsaňyz, barsaňyz tawutuňyzy berýär ýygyna. Ýalňyz az däl watandaşlar o, ýani başyňyzdan geçen wakalar biz gurrun vermeliler, siz Tesir bolýar.
Şoň üçin Kesiri duvalyalar. o şu zatlaryň hemmesinde sistema günäkar, adamlar sistema günäkar. Çünkü yurdum çüy çıktı ya mara nira var ya namel del hükmünü ol serdaram kontrol edip bilen ok kurban golam edip bilen ok aşağınaklarım her kim öz başına buyruk öz kellesine buyruk o paşa ýaly prezident ýaly özlerini alyp barýarlar. Edinip boyunlu goýýarlar posta turan şu wagt. Näme üçin? Çünkü şularam şuň üçin edýänler. Ýokardaky öz edýär menem etjek diýenler. 100%. Şoň içinler Eurojunun aşağına çünkü şu fikir yatan olmasa zat bilmedin. Kurban golam edip otyur bana milyardlar pullar otyurlar. Serdar dagam garnaş gowumlar bilen menem etjek diýenler. 100% näme ýurtdyň oğlum kumay diýenler. Men bilýän. Ana şu düşünjem ödem ýurdumyza ziyan berip otyur şu wagt. Näme üçin öz doğan garnaşlaryny kontrol edenok? Näme üçin national kafeler olan ki işleýärde başgalan ki işleýänok? Onuň sen şu zatlary olarym görýär. Näme üçin ne maňa elek gelse adalet bolmaly, hem teneden de odat bolmaly diýär. Men istemem bolanok. Näme üçin diýär? Ana şu düşünje ýurdumyzy gitdigiçe batyryp çökördi otyur ýurdumyzda. Düşünje panyata problemasy bar bizde. Düşünje hökümetdekiler niýetlerim gowdal düşünjeden bu. Şoň üçin biz şu çağaş etip halkdan kömek soraýar, hani gollap berseňiz, bidem size adaletli yine bile vurursa bitdi. Siz bir oturun, goşulmaň diýmeýäs. Siz yine gelin goşulun. Siyasi parçalar bolur. Meclislerde gurumlar gönü aýlymda berler, kesilmez. Kim näme gurlaýan bolsa, şu wagt gönü aýlymda gidip durar bizde hemmeler. Hemmeler gönü aýlymda gidýär bizde. Şu hökümetde de bolar şu gönü aýlymda. Ministrler näme gurlasa da, deputatlar näme gurlasa da, pres sekreterimiz bolar, iň bolmanda şu hökümetiň adyndan jurnalistler bolar, sorarlar. Siz hem sorarsyňyz ýeri gelende. Şular ýalak bolsa gowy däme? Adamlar, sizin müň sanak problemaňyz bar, müň sanak sorajak zadyňyz bar, birinden sorap bilen zok. Şu wagt. Birinden sorap bilen zok. Näme üçin beýle? Ya jaý meseleňiz barmy, ya daýhanyň meselesi barmy? Hiç tadı gurlap bilen zok. Telekeçiliğin meselesi var. Hemme meselesi bolmadyk neme yok, gatlak yok bizde. Ýöne hiç kim soraw berip bilen ok, hiç kim gurlaşyp bilen ok. Geçirsinler erkek ýalak. Açık demokratik esaslarda özleri konstitusiýada demokratiýa diýen bolsa, soraw jogap gurnasynar, bir gedejik gurnadylarmy? Şuňa çendi. Bir gedejik halkyň öňünde soraw jogap gurnadymy şu haramzada hökümet. Onuň sen niýden hökümet bolýaňy bersen, halk bilen soraw jogap etmeýän bolsaň, gurun döşüp geçmeýän bolsaň, sen kim ol sen? Faraonmy sen? Kim sen do? Ajdar hangy murtkosyndan gaçdyňmy sen? Näme sen? Sen tankit etmedi ýaly, ya sen bilen sana soraw bermedi ýaly, kim sen? Ana şuň üçin watandaşlar biziň ýolumyz gat wajyp. Bu ilniki nesil üçin hem wajyp. Ine bize däl bu adamlar. Ýalňyş düşünmäň ýani. Bir de şuň bar etiri yok, adam bolup biler, hökümetdir bu, haramzada pulum kän, killerim urudup biler, ýdymyzdan ölürüm biler, ýöne düşünjämiz ölmez, dowam eder, men bilýän uje. Bir halk uje göz açdym, muny ýyzyna alyp bilmeýärler. Ýöne bizim mara şu Türkmenistanyň bir ýagty nemesini göresim biz gelýär. Hudaý we siz bilen bile göresim biz gelýär. Gözümizden ýaş aktyryp ağlap begenesimiz gelýär. Bollu bestirowna o ýurtdan çörek tap bolarmy ka? Bu ýurtdan çörek tap bolarmy ka? Öz ýurdumyz bar ka? Ýöne semsinip gör. Rossiýa, Belarus, Ukraina, Türkiýe, Polşa, entap gör hemmemiz bar. Bollu Ne vatandaşlar? Älim bäri bilgeçin propaganda ozary diýňiz, meni pajigare çek bolýaňyz. Men poliboma jogap berjekmi? Ýöne mesele görkedeýin bilip galyňda indi. Prosta eder. Kırmança görkedeýin size görün prosta biliňde kimin şul adamyň kimdigini biliň vatandaşlar. Какой-то петух gelip biz barada gurulaya boly näme ol petuhyň sözüne näme vatandaşlar? Beredin. İkincisi türmede onun iki namına değil. Birinciye de kovdum lepede, ikinciye de şeydi de onun gideri yeri yok. Näme buyruk verilse şonu yerine getirmeli olur. Sen tepede oturdun. Sen sırtın astın 13. kamerada yerinde. Sen 13. kamerada geçtin ha. Näme öz günahın başka her kişiler yıkılacak oluyor.
Yönet sen ayağı hukumda görüma. Sen karı toğu. Kendi. O vatandaşlar. Men size bu arada ne çaysam aydı bilen yönü bu adamın gahar gazabı bütün adamzada. Yani bütün hemme adamzada dinge maňa nura del ya da aslında bu halka da gaharly bu adam. Yönü siz kiretmeyen bu adam görkezerdi. Bu adam bilýärmi? Eğerde bir adamın başına şol ýalak bir zat gelse, Allah Taala hiç adamın başına gelmesin. Yönü bu adam men görýän bolyn bilemok münasip diýiljek ki şu adam şu zatlara yönü şu adamın jestleri edýän hereketleri agzyndan çykan hapapaýan sözleri özüne alyp barşy görkezýär ki hakykatdan Allahu Taala adalatly. Kime näme etmeliligini gowulýar. Şu adama wlas berseňiz bar watandaşlar, gurban gullan o nese beter bolýar şol. Men bunu görmek üçin kör adam bolmaly, odar etmeliler, palçy bolmalylar. Prosto seredýän we görýän. Şoň üçin bilen watandaşlar, maňa koýta pituhun aýdan sözi maňa ýokmaýar watandaşlar. Onun sebebi Yani mujiklerin aranyň arasy ýok olar ýalaklaryň. O ikide apskal edilen adam watandaşlar. Talip pituh diýip söýüňde hakly bolýaňyz diýsen, hakly bolýaňyz näme ýalan mı diýilýär? O pituh hakyky pituh da watandaşlar. Näme? Menen kötü bir pituhun sözüne biz dinlär edelmi? Yani olam ýeje şol adamyň ýekejegedek parlamentde öňe süren ýeri ýok watandaşlar. Parlamentde öňe süren ýekeje wideosyny alyňda maňa uğradyň. Parlament sistemi bolmaly, prezidentlik sistemi gowy däl diýen ýer ba bolsa aýdy. Bu sistemi ýalňyş diýen ýeri ýokdur. Alo, aleyküm. Diňe aleyküm ýalňyş diýer, dar ýalňyş diýendir. Gowmy ýagdaýyň bar. Gowy Allah şükür. Özüň gowmy? Talip gowmy ýagdaýyň bar. O, tanadymmy? Ýok. Kemalmi? Kim Kemal? Ahmet'in kurtçu. Ha, Kemal näli bratka? Gowmy? Gowmy? Bu derece. Gowmy Kemal? O. Bak. Allah şükür. Gowy, nirde Kemal? Şol olan bilen oturup çörek ýedik Belarusiýada. Ay men. Awa. Gowmy ýagdaýyň. O, Allah Ne şükür. hakda gurrunlaşýan dedi. Gurrun politika barada. Siyaset barada. Wa aleykümselam. Ay, o zattır. Ha. Ha, o zattır da men ýok. Garip sarı. Şu koňat. Şu wagt görüp oturýan seni. Meni şu wagt görýärmi? Görmedim de seni görmedik ama baray talipsine görýäňdem. Şunu Hem ýerde tanış bilişler. Vatandaşlar, men aýdyp oturýan. Men ýadyma düşýärmi? To sen waka. Potlagan sen waka ursunuzda. Ýadyma düşýär vatandaşlar. Meni tanıyan yüzlerce değil, müňlerce adam var. Hemmesi geläýsinler. Biri men barada Erwetler aýdyp bilse çykyp aýdaýsyn. 33 ýaşymda men şu wagt içenli. Men hiç kimden hiç de gizlemok. Birine yamanlyk edem bolsam ya da meniň maskalam birine yamanlyk edem bolsa çykyp aýdaýsyn, talipden yamanlyk gör. Men çykyp yüzüme aýtýar. Men normal. Ha. Ay bizden berde senin yerlerde. Amerika. Sen Türkmenistan'da mı Kemal? O men Türkmenistan'da bra. Ay onda sen var ya Kemal. Ne o da şoň gördüm men. Sen gurlaşar. Yo sen gowsy var ya bra. Son sağ bolsun aýdyrsyň maňa. Aýraýyn. Yo men adamdan çekilýän adam ýok beni. Bilýärni o barda şüphem ýok. Erwet sadede ma ýöne men seni gördümden bildim ya. Erwet satlar nasıl ýagam berdi. Yo prosto. Olar senden soramaýar ýertir gowmy Erwetmedi. On soramıyor. Ýöne erde birden jaň etseler, zat etseler,
telefon numaralarını aýdaý bana. Ne? Kimler? Ay men salam edeyim. Kemal özüne yaza ayrıtın özüne. O. Nerede bileyim o? Sağ ol bırakçı. İnternetine seyredin diyorum. Vatandaşlar doğuşuna seyredin. Seyred doğup dursun. Remi da şükür gülüyor. O kokkellik Türkmenistan'ın diýerli talibini Efir maralı açarlarına, efir açarlarına dondurýarlar, ýürüýdi. Bilýäsler onu. Son gürleseňem biz agent Nuri. Rüşüm uğrum ne diyeyim. Talip ne men goýjak maýsan YouTube'a? Men sana uğraşyp paýlaşaýarym. Sen maňa moderatorlyk bereňdi. Şu efirlerin bile alsın nipper. Men ädere öýmalýan olsa. Etmeýem. Öyle. O vatandaşlar. Facebook'a da koysana. Esam edeyim dedim Talip. Sağ ol bırakçan. Allah razı olsun. Canın sağ olsun. Oo. Özüňe gol seret Kemal. Oo. Men çörüýän ýatdan çykyrmaýar. Da. O gel. Şükür. Oy canını dönen. Bolýa bırakçan. Ağlarım o. Birden niýen Kemal jaň edip bara ertir bir ýere kamera ikil bärik. O sağ olun. Bu jaň edip nomer maňa aýdaý dost. Men sana podpisasiýa çyk. O. Bolýarmy ertir adamçylykdyr da. Prosta gel çay iç diýerler da. Bolýar kim jaň etmeli maňa? Yo birden niýen? Ha, bol. Adamçylyk. Ay, bolýar da men adamdan çekinýän adamdan neme diýen adam derler. Da baýır ötligi diýen adam derler. Wapşe diýen bilýän Kemal. Mesele yok like ne? Bolýa brat. Özüň gowseret, habarlaşýar. Vatandaşlar efiri Bütçek kol. Awa sağ ol brat. Yemeyiz batıyor. Bolýa kesýärler seni Kemal internetine. Bu jetin kiber hopulukda oturýarlar. Ya Talip şu efiri neme sabotaj edýärler da görmesinler zat diýip interneti gysýarlar zat edýärler. Görýänmi adamlar? Sizin şu gözüňiz açylmaly şunoklar. Ben için etmeli meni. Aýraýda Talipcan soň düşündiräýsene. Kemal habarlaşar brat. Düşünürüm annem. Düşünürüm. Habarlaşar Kemal. Şu etmeli. Instagram'da. Düşündiräýser onu şutaýdy düşündirip bolan o şonu var ha. Bolýar sağ. Davay bratçan sağ ol. Sağman ýatyr. Yo adamlar seredinde şu atlary var, şu atlary eşitmeňiz isleýän oklar. Şu taýdanın belli däme o biziň dogry ýolda barýanlygymy. Şular bir zat skriwa edýän bolsa, şu taýda hakykat ýatyr täbi. Hakykat şu taýda ýatan üçin şular sabotaj edýärler, internete basýarlar, kanallarymyzy jalyp edip ýapýarlar. YouTube'daky o çölläki videolardan işini gördüler o. Aýagallygyň üstüne jalyp gelýär YouTube'dan. Ay privatny nemani podiýada atdyp. Näni YouTube'dan şuňjuk geldi e-mail, şu video biziň privatny nemamizi podonok arkaýyn goýup bilýäňiz diýip men ýene goýdum. Polny videonu goýdum. Görüp bilersiňiz. Öňe 1-2 minutluklar aýyrdylar hemmesini. Gepin tümmek geri adamlar şu taýlarda ýatyr hakykat. Hakykat şu taýda ýatan üçin bular biz siziň gözüňiziň açylmagyny isleýän oklar, siziň dinlemeňizi isleýän oklar. Siz aydınlığa çıkmak isteyen olsanız, tümlükten çıkmak isteyen olsanız, siz şular näme etdiýse şonu tersin edin adamlar. Şonda çykýanyz men size aýdan. Çıkalga şo taýda sizi diňe bara go içinde ayla oturýarlar sizi. Garankylygyň içinde, tümlüğün içinde siziň şo ýagtylygy tapmaňyzy isleýän oklar. Şular internetem görmesinler diýä şular ýalat. Görsünler diýip bolgusa zatlar görün. Yalanmy özüňizden polisiýa çağırsa şonu niýendirler.
Bular görme başka bara birden gyzykly nemeler, kontentler, şonar görüň diýenlerler. Näme üçin? Çünki bular özleriniň aýyplarynyň açylmagyny isleýän ok, adamlaryň görmegini isleýän ok. Sizi şo garanky gowaň içinde aýla oturasy gelýär. Her aýlanyda siz sagýalar. Eýlek geçirende bir sagýalar, beýlek geçirende bir sagýalar. Ýene öňkü durmuşyňyz, öňkü gullugyňyz şol. 10 ýyl geçdi ütgen näler ýagdaýyňyz. Ana şoň üçin şo. 10 ýyl geçdi, 20 ýyl geçdi ýagdaýyňyz ütgenmeýär adamlar. Men size garantiýa berýän. Sizi ýöne gulýaly, sizi işledýärler, köpüge teňe işledýärler de sizi ýöne eýlek sürüp, beýlek sürüp Allah oturýarlar adamlar. O bu Türkmenistanyň ýerasy baýlygy milliard gazanaýyň, o trillion gazanaýsyn, size ýene damjada beren oklar size var, men size garantiýa berýän. Arkaňyzda da durmaya. Iňmerki 40 000 50 000 dolarlyk häzir balnisaga gidip liçen yetmeli bolarsyň adamçylykdyr bolup bilýär ha. Hani töle geçip berýär şonu. Onu edip beren ok, sen o bankyň konvertasiýasyny etmäge borçla, sen edip beren o. Görýän şu zatlar sizin görmegiňizi isleýän ok adamlar. Bolmasa şeýle kad diýip size öwretjek bolýarlar. Ýok, bolmasa şeýle ina şunýalak bolmaly. Beýleki döwletlerim şeýle diýen ýaly siýasata goşulma diýerler şoň üçin. Ana. Düşünseňiz kanyşna. Şoň üçin hem bize ataka edýärler, bize kanallarymyzdan ýapdyrýarlar. Görüň-de özüňiz biziňki aýtmak adamlar. Hawa hiç kimden algymyzam ýok, bu aýdamyzda berýümizem ýok. Hawa ýöne watanymyz söýýäs, halkymyz söýýäs. Adalet bolsun isleýäs. Men özüm paylaşan Talip. Paylaşayam arkaýyn paylaş. Nuragan so kardeşler var da yanımda oğullar solar sonra verenler şimdi yazan. Näme kesil? Eşitilen ok sesin. Kardeşlerine sonra verýän ondan soň Evet. Vatandaşlar, bir haýyşdym bar şu wagtlara. İki tane maşgala var. Hakykatdan gater etmeýätäç. Birine şu doganmyz bilýär, onuň kimdigini, ikinjine men özüm işine bilýän. Erde ýagdaýyňyz bolsa kömek edin Allah hatyrysyna, sadaka meýtäçlere. Gater meýtäçligi var. Yani. O gelnejeňiň da öýünü görkezsen bar, oturup aglarsyň o. Kapısına sağıl geliyor diye, sağıl müzik tırtlan geliyor diye sorular. Gaterbet ýagdaý vatandaşlar. Tasarı çıkarlarına, banya çıkarlarına, tuvalet banya çıkarlarına tasarı çıkmalı oluyorlar diye. Depetinden yağın koyuptu. Gayra dedim vatandaşlar. Yeni bir maşgala var, 5 çağalı. Olar da kömek etmeli. Karoçi var ha, 2 tane maşgala var. Edil şu wagt ysgly ýagdaýda kömek etmeliyiz. Bu gelnejeňiň öýü gaterbet. Prosta men görkezip bilemok siz internetde. Ýene bir zady bilmeňiz dileýän hal evet. Türkmenistanna. Şu gelnejeňde ada beripdirler organlar. Öňrek ol başda kömek etdiň ha. Hawa. Sonra ada beripdir, aglatypdyrlar ha. Haramzadalar özlere bir köpük töwür. Beter haramzadalar kapysyna maşyn goýupdyrlar. Kim gelýär, kim gidýär var ha. Görýän vatandaşlar. Meýtäçlere kömek edýäs diýip edýän adamlarymyza kömek etýän adamlarymyza da adar berýär bu haramzadalar. Ey sizin hataňy sorarsa. Siz o zaman iyi veren $200 da $2,000 olamazsın diyor. Hangi kanun pulları diye aýtýar diye koydu. Görýän vatandaşlar. Pul almadan gelen bolar mısın da? Vatandaşlar iyileşmemiň jany sag bolsun, Amerikada zatda işläp ýören görýänler efirler Allah razy bolsun. Köp ýerde bar, ýaman köp kömek etdiler. Edýärler hem şu wagtda medýalar öňüm etdiler. Allah taala bereket bersin edýän işiňize. Köp adam kömek etdiler. İnşallah ederiz. Biz bara birek şeýdi yaralarymyz sarap, birimiz arka çykyp şonu biz inşallah ýeňers bara. Birazjyk aly vatandaşlar, ýene azjyk. Awa görürüz de inşallah. Siz etmeyin, kömek etmeyin. Siz halka açsaklaň. Biz halka ýerde çykarp, arkada çykarp. Biz halkyň problemalaryny maýdar. Ýöne wagt sagady gelende halk sizi tüýküründe bogar inşallah. Görürsüňiz. Şumat barasa gelece çık olakda haber etti. O kiçi oğlum kızdır pati Türkoğla otu deyip bara.
Näme etsek ilacym ýok. Operatsiýa etdiren çağamy ol operatsiýa etdirdi-ge ol. Awa. Vatandaşlar daşy bara çağajan grija operatsiýasy wagty jar şonu operatsiýa etmeli pul ýokdy. Men size bir zat aýdy. Şonu prosto biliň-de, şu operatsiýa etmeli pul ýokdy. Men gördüm şu çağan ýumurtkalar şeýle elime gelip otur. Agdym açyk kaldy. Utanmanan sonu da para soruyor doktorlar kedenden diye var utanmanan. Utanmanı para soruyor diye. Yağdayım yok men garip men diye hani aydını diye. Sonu da ölüp oturup ölüp ağladım sonu da var. Haramdadılar buraslı. Teredin o vatandaşlar. Grija üçin pul alýarlar çağada. Erde şu çağada pul bolmasa grija bolýar. Grija operatsiýa etmeli bolýarlar. Yani operatsiýa eden oklar Türkmenistanda grija bolsaňam ölüp ýatsaňam eden oklar. Gördüňmi vatandaşlar? Men liçne şaýat boldum. Şu sluçyda şu çağanyň pahy men özüm grija boldum çağakam. Bilýän näme diýeni. Ýöne şu çağa gaterbet boldum vatandaşlar. Suratyny uratdy bolýan. Agym açyk kaldy. Ey diýdim, şu çağa erde operatsiýa etmese pul bolmasa näme ýarylmalymy onda pahy. Şol real bolýar da onda şu derece bolsa. Sağ olsun iyileştirmedi. Amerika'da doğumlarımız kömek etti. Operatsiya ettirdik. Şok. Bana uğraşsana da hadi. WhatsApp'ta bir zat yazaydı bana. Men mi? Bir zat yazaydı bana WhatsApp'ta gayret et. Surat görkezekler size vatandaşlar. Просто bilip kalan deyip böyle. Atervede ol gençen yağdayı. Mesela aydiyan seriyorsun. Görün göz yaxşıdır diye. Gözün bilen görmesen inanmarsan ol diyorsun. Türkmenistan'da buraya öyleri vaamay deyip. Yazmaňa liçka men saňa aýtjak näme näle edip bolýan. Tapdym men seninle. Maral men bulawak etip koyup duram. Tapdym men seni. Noldy? Ol men suraty görkezmeýän meni jalyp edip soň videolar ederler, ýapdyrarlar. Ola vatandaşlar. Hiç da edip bilmeýän etjek bolsaň ýurdun içine derdiňiz. Inşallah wagty gelene göreriz. Senin uçta gelip janagyp ýazmaňam sebäbi bardyr. Erde bizden ugrozy bolmadyk bolsa hem bir bärik gelip maňa erwet ýazmazdyň. Значит, çekinýäňiz bir zatdan. Çekiniň ente köp zatdan çekinirsiň. Biz de kömek ederiz, biz arka çıkarız. Biz bir kömek ederiz. Biz birimiziň yaralaryny sararız. Siz etmeýän bolýarmy Türkmenistan hökümeti? Ýaşaň durmuşyňyzy ýaşaň. Keypet gurban goly maşyn sür. Sen ýöne bu halk başga dadyň üstüne mindirende görersiň. Maşyn sürsen. Efir ýapýan vatandaşlar, geleniňiz üçin sag bolun. İnşallah ýerden wiza çykar, ýerden ýa-da abet. Özüňde gowy serediň. Allaha emanet bolun. Näme arady wiza? Allah ýaryn. Sag bol, wiza gör girdi sahipamda men reklam etdim men bu arada çekçigim. Давайте sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Allah'a emanet olun.